Salam ekran dogonlar, giýçäsi edidileşler. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Bugün Gurban bayramynyň 1-nji güni, ýene 5 minutdan bayramymyň 1-nji güni tamamlanýar, 2-nji güne geçýär. Şoň üçin 1-nji güni tamamlanmaka bayramyň hemmäňiziň Gurban bayramyňyzy bilen tüýsürekden gutlaýar. Gurban bayramynyň gelip çıkışı gadymyligi bilen adamzat taryhyna iň gadymy taryhy bolan bayramlaryň biri Gurban bayramy. Ýagny adamyň özüne awanyp biljek ýa-da awanyp duran howp hatarlardan goranmak üçin, negativ energiýalardan goranmak üçin, görünen görünmeýän bela we terlerden, ot belasyndan, suw belasyndan goranmak üçin, gözdegmegi ýaly negativ energiýalardan, içgaralardan, herhili adamlardan goranmak üçin edilýän bir ibadat, bir gurban, soň bu janlar gurban etmek görünüşine öwrülýär. İslam dinine de şeýdip geçýär. Yehudulukdan geçýär aslında İslam dinine. Şoň üçin şu günkü Gurban bayram öz howpsuzlygyny üçin etmek üçin özüňi negativlerden, negativ täsirlerden, daşarky negativ täsirlerden goramak üçin edilýän bir ibadat. Soňam bu bayramçylyga öwrülýär. Men iň gowy bayramçylyklaryň biri sebäbi şu bayramçylykda hiňilik edilip adamlar üýşüp şu hiňilikde uçulýar. Olam şol gadymy Oğuz türkmen adatlaryna görä şu näçe batdy uçdan hiňilikde şonça günäleň dökülýär, asalanýar diýip täzin uruşlar ýalaky yrma. Şu yrm täzin ulan soň göwün merýär. Şol türkmeniň soň özüne goşulan başga milletlerden däpde surlary, zatlary özüçe şonu bir özleşdirmegi şol gaty göwün merýärmen. Şoň üçin şu bayram münasibetli, Gurban bayramçylygy münasibetli, gurbanlyklar münasibetli hemmäňizi tüýsürekden gutlaýan bütün gurbanlyklar kabul bolsun. Hemmäňizi görünen görünmeýän belalardan, ot belasyndan, suw belasyndan, peýalyamanlardan, içgaralardan, tökmetçilerden amansa öz penasyna saklasyn, maşgalalaryňyza sagaman gowşursun, maşgalasa bolmaýanlara halal maşgalaly bolmagy tiz wagtda nesip etsin, özüňizi, maşgalaňyzy, dogunlaňyzy, dosýarlaňyzy şu gurbanlyklar herhili negativ täsirlerden, görünýän görünmeýän belalardan gorap saklasyn. Gurbanlyklaryňyz kabul düşümli bolsun. Bugün bayramlaşmak istedim. İtalya, Milan. Salam aleykum ağam, gutlu bolsun. Sag bol. Gurban bayramyňyz minnettar. Allah kabul etsin berilen gurbanlyklaryňyzy. Sag bol, hemmämizinkini bile kabul etsin. Minnettar, sag bol. Yine İtalya bilen biraz bolýar, men şol soragy jogap üçin bildirişde de ýazypdym. Özara pikir alşyk diýip İtalya, Milan özara pikir alşyk edeliň baş üstüne günüň esasy temalary sizi näme gyzyklandyrýan bolsa arkaýyn pikir alşalyň, her kim öz pikirini orta goýsun. Bir şu günkü iň esasy meselemiz agdy birligi berkitip, kämilleşdirip, Türkmenistan ata watanymyzy goramak, halkamy golamak. Hawa İtalya, Milan onna sen soraňa garaşýan basyber, haýda ber. Şular ýaly ekran dogonlar kän uzagy çekdirmän bir sagady geçirmesek yarım saat bolsa, 20 minut bolsa adam gowy. Şolar ýaly bir gyzgyjyk efir edeliň, öz aramyzda pikir alşalyň. Şu gün köp ýerde ýaýran bir habar bar. Şol
Hawaňy iskarpion agdymdan aldyň şonu. Ömrüň uzak bolsun. Agdymdan aldyň. Şoň üçin häzir şu tema girjek. Seljuk imperiya, ýalňyşmaýan bolsam şu Seljuk azat türkmen bolmagy mümkin. Eger şu Seljuk nesli bilen bir şol azat türkmen bolsa, onda men azat türkmeni şuňky çykyşy münasibetli men ullokan, taňryalkan aýdýan, minnetdarlyk aýdýan. Hakykatdanam azat türkmen Russiýa Federasiýasynyň aktivistimiz özüňiz hem synlaýan bolsaňyz, üns berýän bolsaňyz, tügeleme özüni gitgide barha kämilleşdirýär. Azadyň ýagdaýyna biriniň şu derejeye ýetmegi, şu derejede özüni ürjedip kämilleşdirmegi gaty gowur görelli üstünlük diýip hasap edýän. Şoň üçin Azat Türkmen Russiýa Federasiýasyna minnetdarlyk bildirýän, berekellah berýän, Allah kuwat bersin. Inni Skorpion'un şol soragyna geçeli 18 esker aradan çykypdyr. Şu temadan habaryň barmy? Inni 18 eskerden 18 eskerden köp aradan çykýanlar. Şoň üçin bu 18 esker tütenlikde hakykatlardan gorkýan diktatorlyk rejimiň haramzadylan gizläp bilmedik sany. Ýa-da şu taýdaky hakykatlaň dünýä jar bolmagy üçin Allah janyň bir pursat döredip ýurdun daşyna çykan, çykmaga mümkinçilik beren maglumat şu aslında 18 eskerden köp. Ýadyňyza düşýän bolsa, öňkü efirimizde de şol Serhet ýakadaky wakalar bilen baglanyşykly gurrunlerde aýdylly size biz ýygyterlerde habar alyp durýar. O taýdan şol hökümet goşunlary bilen Talibanlar, o taýda diňe Talibanlar ýok, o taýda dürlü ýaragly toparlar bar. Her ýaragly toparyň öz territoriýasy bar, goraýan, eýelik edýän, pajalýan territoriýasy ýa şo territoriýadan geçen haritlardan, neşelerden ya başka yara höwdasyndan umumyň köp türlü höwdalar bar. Öz aralaryna territoriýalary, meýdanlary, sewitleri paýlaşan. Şu käwat kimiň pul köpelberse, yara köpelberse, günüň güýçlüňki gowurga diýişlinki beýlekler hüjüm edip öz aralaryna şolar ýaly çaknaşan wagtlaram bolýar. Şol çaknaşykda eji tarap gowur olmayan Türkmen serkedini geçýär. Ondan şol Türkmen serkedini geçen wagty şo taýdan bir özüni gysyp şo owantanyň içinden çıkaran güýçden aýlanyp sowulup geçmek üçin olar manewr etmeli bolýar. Şo manewr eden wagtam biziň eskerlerimiz bir güne harby turgulnaşy gurady hiç zady bolmayan eskerlerimiz gawat gelse olarym atyp gidýärler, sebäbi gaçyp barýan jany şu taýyna gelen adamyň ol garşysynaky eskerlen yaragy ba ýok, söwüş ukuýu ba ýok. Kaptanlaryň geçkidäýände de hiç zat etmejegini, edip bilmejegini seljer ýaly oň wagty ýok. Oňa kellesi mişlenok, sebäbi olaň hemmesi kelle keser, hakyna tutma, hemmesi terrorçy. Olaň hemmesini bilgeçdiň şu türkmen oturumly ýerlere ýaýratdylar. Ol öňden gelýän bir türkmen arşy plany. Şol planym şu wagt durmuşa geçirýärler. Şoň üçin Skorpion bu 18 esker, bu san 18 däl, 18den köp ýöne gizläp diktatorlyk rejimiň gizläp bilmedik jenayat sany 18. Koronavirüs ýok diýe. Näçe adam gitdi. Gizleýär şonu. Şoň üçin men hemişe şoň üçin diýen sizden diktatora garşy ediljek iň täsirli iş köçe çykyp bolursuz başaryp bilmän
edilecek bolýan protest ynançyklary däl. Iň täsirli mesele. Iň täsirli diktatora garşy iň täsirli metod ýurtdaky jenayatlary, ýurtdaky hakykatlary, ýurtdaky katastrofany bütün dünýä ýaýratmak, düşündirmek. Şunu aýdanmakdy, diktatorlyk rejimi bir ölüp bilenok, bir yer ýarlanok, şolara mere girip bilenok. Şolara ýalak täsir edýär. Biz muny öz habarçylyk tejribelerimizde onlarça ýyldan bäri görüp gelýäris. Inni Selçuk İmperiýaty Assalamu alaykum millet. Döwleda Gurban bayramyny mübarek bolsun. Sag bol bile bolsun, hemmämiňki bile bolsun. Allahjan sowaplarymyzy paýlaşan bütün ýagşy niýetli illeşler bilen Italiýa bilen agam ýurdun içindäki rejime garşy bolan illeşlerimizi nähili ýagdaýda korap biler. Daşyndaky opozisiýadan näme kömekdegi tutsak edilen illeşlerimize kim nerede tutsak edilipdir? Şonu aýt, men şoňa görä öz başardığımdan, billigimden öz pikirimi aýdaýyn. Ýöne rejime garşy bolan illeşlerimizi köp özüni men aslında şu neme girjek geldim. Polemika. Ýöne meselem özüni şu wada çenli men öz soňky bir 2 ýylda çykan adamlaň käberine tereden maltym. Ya soňky şu 2 ýylyň dowamynda da hökman 2 ýylymekde 2 ýyldan bärde. Şol İstanbul'da Türkmenleri içkide dekerlep öldürenlerinden son başlan hareketlerde öňe çykjak bolýandan köpüsi diýen ýaly özüni oňarmaýan adamlar olaram şu aktivistligi YouTube'da çykyş etmegi, YouTube'da özüni görkezmegi bir pul gazanylýan biznes ýaly hasap edip hakyky aktivistleň ortağa çykmagyny, hakyky aktivistleň döremegiňi, aktivistlik hereketiniň hakyky manyny, hakyky güýje öwürmegini birazjyk eglediler, giýjäk alyrdylar diýip men şeýle baý berýän. Sebebi ol adamlaryň köpüsiniň şu aktivistlikde esasy edýän zady näme boýunça olar aktivist, olar pul soramak boýunça aktivist. Gawat gelen adamdan pul soraýarlar. Şu opozisiýa hereketleriniň içinde, rejime garşy hereketleriň içinde bular hiçtat edip bilenoklar, hiçtat başap bilenoklar, umuman öz durmuşunda hiçtat başap bilenok. Onun şol hani guýan edip atgadan niýerler, ýa güne soğup atgadan niýerler, şolara ýalaky ýeňiljek ýollan, ýeňiljek eklenji üçin özümi aktivist ýaly görkezsem, maňa da şol pul bererler, şeýdi men günüm görerni, şo niýet bilen girip gawat gelen adamdan pul sorap, şol islen puluna alyp bilmezsen, şol adamlardan gaty görüp, soňra şol adamlara hüjüm edip beren şolaň köpüsi. Ondan indi meni bagyşlaň bolan durmuşda özüni eklep bilmeýän adam nähili aktivist bolup bilýär. Nähili halkyna peýdaly bolup bilýär. Bir adamyň ikinji bir adamy peýdaly bolup bilmek üçin halka beýlede dursun, halk köpçüligi. İlki bilen özüne peýdasy bolmaly. Eger özüne peýdasy ýok bolsa, ondan mundan pul dilent beren bolsa, onda ol adam aktivist bolup bilmeýär. Ol adamyň sözüne de ananmaýar. Liberty, Döwlet Murat Gurbanow bilen eden töküteşligi diňledim. Telpek çykardym. Mesele şu. Şahsy egony ýeňip bolýanyny düşünşip bolýanyny. Liberty
ömrüň uzak bolsun. Ine hakikaty görýän, hakikaty düşünýän. Russiýa Federasiýasyndaky we beýleki türkmen diasporasynyňky öňde barjylar, ýaşullar, Edil Bidýaly, Edil Murat Gurbanow, Edil men we men töweregimdäki käbir eginleşlerimiz ýaly ýadadylar şol işlerde. Şu boş gurrunlardan birege bilip bilmän tökme atmaktan, yalan habar ýaýratmaktan ýadadylar. Onuň iň soňuna bular aýtdy. Bir öz aramyzda düşünşip bolýar. Medeni adamlar daşary ýurtda ýaşap, daşary ýurdun ösen medeniýetinden görül alabiljek, şondan peýdalanyp öz halkyna şonu ýetiribiljek, ilçi, araçy bolabiljek adamlar, köprü bolabiljek adamlar öz aramyzda düşünşip bilemiz okmy zat diýdiler. Onuň teklip geldi maňa, soň Murat Gurbanowa da teklip etdiler. İkimiz hem alalaşdyk, oturduk. Şolary ýaly düşünşdik. Edil Liberty ömrüň uzak bolsun, sen aýdyşyň ýaly. Egamyzy, hemme adamyzy bir tarafa goýduk. Murat Gurbanow normal adam. Men özümi normallap barýan. Maksadymyz Edil häzirki pursatda watanyň hem halkyň bizi ýaly adamlara mätäç wagty näme üçin biz ondan mundan gep berýän adamlaň, tökmet ýaýratýan adamlaň tökmetlerini, gıýbatlaryny gaýtalap şuň bilen wagt geçirmeli. Biri-birimiziň göňlümize degmeli. Näme gerek şu zatlar? Murat Gurbanow ýadady, bizem ýadady, kemme kişi şu zatlardan ýadady. Ayaga çolaşyp berenlerden ýadady. Şoň üçin seljeriş gerekdi. Bir arasalanmak zerurlugy bardy opposisiýada. Şoň üçin şol adamy Murat Gurbanow hemmemiz bilen agdybirlikde ätdik. Hiç ile aramızda ökökene hiç da yok. O düşünüştük. Men öňüm aýdypdym. Men bir Dortmundda eden video ýazgymda men Murat Gurbanowa üzlenip däl, başga birine üzlenip eden çykyşymda şo wagt aýdypdym. Murat Gurbanowyň aýdýan zatlary öz pikirleri däl, ondan mundan ýaýradylýan tökmetleri, zatlary ýöneşeýle aýdyp goýberýär diýip şonu aýtdym. Meňem ýalňyşanerim boldy elbetde. Näme üçin ýalňyşmaly diýen Murat Gurbanowyň özüm dogry aýdýar. Ýalňyşyp öwrenilýär. Ýalňyşýan öte geçýän ýerlerimiz boldy. Halallaşdyk, razylaşdyk. Maksadymyz bir, biz näme üçin düşünşmäli? Biz medeni adamlar, düşünjeli adamlar. Onuň Murat Gurbanow, Timur Serkerde bular söwüşden otuna ussat adamlar. Bular halipa adamlar. Halipa bolmak aňsatdy. Şolar bilen köp uğurda düşünşdik. Pikirlerimiz, maksatlarymyz bir uğura saýryldy. Şeýdi diýem, agdybirligi güýçlendirmek, berkitmek, kämilleşdirmek, watana eýe çykmak, watany goramak we halky gollamak maksady bilen diýip şeýdi bilelikde hereket edip başladyk. Muny görbilmeýänler emma maňa özüçe bir aýbym açylar ya geçmişte eden bir zadym goýberen ýalňyşlygymyň üstü zady açylar diýip şondan gorkup, gorkun öňürder edip hüjüm edýän, şyltak atýan, tökmet atýan ya her hili bolup görýänler bar. Ýöne Liberty inha şeýlede mehriban tomoşaçylar, tesirçiler hemmesini wagt görkezler. Wagt iň gowy derman, iň gowy sowutnama. Görürsiňiz wagt gelende hemme zady. Şoň üçin bärde pek niyet we ýagşy niyet we gowy energiýa we garmoniýa we şoň üçin men bu zadyň negativ netije berjegine ananamok. Sebäbi gelip bolşan reaksiýalar 97% hakykatdan gowy palajiýetme. Italia Milan düşüm we jigisini ýene-de Göktepe'de
hekim bolup işlen ayal maşgala bolmaly. Şolar tutduğda şu wagt diýip habar eşitýär. Düşömüň öz sözçesi bar. Düşömüň öz gorugçysy bar. Düşömüň men düşömüň we düşömüň togorugna kilen olan biziň kömegimize, gollagymyza mätäçdigine men ananamok. Yeterlik derejede öz adamlary, şärikleri, işdeşleri, eginleşleri şolarla balanşykly aladan edip durlar. Kronika Türkmenistanyň kronikasy neşerine çap edildi. Olarla balanşykly maglumatlar diýmek. Farid Topbatullyň agamyz bu işin uğruna çykdy, muň bilen meşgullanýar. Eger Topbatullyň aga şol işi çap edip şoňa da yeterlik maglumat berilen bolsa, bu işden ýokman oňaýly netije alınır. Farid agaň bir zadyny gowy ömrü uzak bolsun. Bize de şu Türkmenim kanalyna da teknik taýdan özü gollaw berýär, inha ekranda görýäňiz. Kronika Türkmenistana neşriniň şu logotipi bilen Türkmen inisiýatiwa adam hukuklary guramasynyň logotipi şolon tekniki material taýdan, informasiýa taýdan gollawlary bolan üçin şolara minnetdarlyk hökümine men şolon logotiplerini goýan ekranymda buýsanç bilen gollamasalar aslında men goýarym. Sebäbi Türkmeniň hakykatdan hem şeýle görüllüli bir neşri we adam gorýan guramasy bar. Bütün dünýäde awraýly bile näçe ýyldan bäri işleşip ýörüz. Aslında biz Farid aga bilen Sultan Aýdan üstü bilen tanıştyk 2019-njy ýylyň ýanwar aýynda. Öň uzakdan tanýadym men Farid agany. Şol Wienada bir ýygynak geçirilipdi. Farid aga çağırypdy türkmen ýaş aktivistleri. Şo Ýewropaň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň bir ýygyna geçirilenine biz şol ýygnakda şo taýda Amerikan senatorlary bilen, deputatlar bilen, Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylary, komissarlary, ilçiler bilen bile görüşüpdik, duşuşupdik. Ýaşulymyz Nur Muhammed Hanam şonda biziň öňüze düşüp hemme zady ýolu görkezip şeýdip bizim hanamyň öňüne myhman bolýardy. Myhmanhanada ýatsagam esasy wagtymyzyň köp bölegini resmi duşuşuklarda we Nur Muhammed Hanam öňüne geçiripdik şonda. Şol duşukda şo wagt bizi çağıran himayetkarlık eden aktivistleri, Türkmen aktivistlerini Topbatullyň agady, Farid Topbatullyň aga ýöne Farid Topbatullyň aga bilen ömrü uzak bolsun Sultan Aýdan üstü bilen tanıştyk 2019-nyň ýanwarynda. Şondan bäri bile işleşip gelýär. Ine nesip bolsa şu Türkmenim kanalyna ýygyderli ýagdaýda Türkmenistanyň kronikasyny habarlary biz günnelik habar gepleşigi höküminde de siziň dikkatiňize ýetirmäge başlar. Şoň üçin Italiýa Milan eger Türkmenistanyň kronikasyna çap edilen bolsa bu habarlar men gördüm çap edilipdir diýmek uğruna çykylly kömek edilýär. Başga? Alergiýe elärdi. Şoň üçin aýplaşmam. Skorpion diktator ýeňmek üçin bir paýtagtyň adamlary çykmaly. Soň başga welaýatlar gollamaly. Şonda bütün dünýä mälim bolar. 2. Sanksiýa girilmeli. Bu men pikirim. Skorpion hemme diýen taňa nähili bu temada nähili düşünürdim morka. Häzir biziň diktatorlyga garşy görüşimiz, demokratiýa, ýaşy geljege ymtylşymyz ýürjen ýagdaýda da däl. Biziň opozisiýa hereketimiz, biziň görüşümüziň täsiri diýen ýaly şu wagt ýürjen ýagdaýda da däl. Şoň üçin
bir çağan gözüňe getir, intäki örjen näke algatyp bolmaýar. Şoň üçin men başyndan bäri garşy çykýan we häzirem garşy çykýan halk ayağa galmaly diýmek dogry däl. Halk ayağa gally öň Aşgabatda gally. Köşküň ýanyna bardy, köşkü basyp alabiljek. Şo wagt rejimi ütgedi biljek ýagdaýamady halkyň. Ýöne halk aň taýdan, tejribe taýdan, türgenleşik taýdan, gowy taýýarlanman soň halk şo taýda 3-4 tane adamyň boş wadasy bilen, ýyly sözü bilen arlanyny ýyzyna gaýtdy. Soň şo Aşgabatdaky ýürüýüşe çykanlaram ýeken şolaryň işini gördüler. Häzirki boljak adam şol. Şoň üçin kör hatasyny ýa birgede gallar. Hawa Türkmenistanyň halkynyň 100den 60 bilen 70 göterminiň arasyndaky köpçüligi esasanam iş güýji, kelle güýji, bilek güýji daşary ýurtlarda. Ýöne şonda da Türkmenistanyň içinde adamlaryň boş däl. Ýöne näme üçin biderek özüni pida etsin? Näme üçin bir pursaty biderek gaçyrsyn? Häzir Libertyň ýygyndaka teretdi. Şükür Mehmet häzir. Şoň üçin bu çykmaly meselesinde taýýarlamaly. Inha şu wagt dürli ýurtlarda çykýar aktivistler. Şolar protest däl. Lozunglary, şygarlary da hiç biri professionalny däl. Bir gedek bolmady, iki gedek bolmady, üçüncüde kämilleşdi. Inha şol Owansanyň ilçihanasynyň konsullugynyň konsulhanasynyň Istanbuldaky konsulhana, şo konsulhanaň öňünde Owansanyňky Owansandan bolan türkmenler, belkem Owansandan gelen türkmenler, türkmenstanlar birleşip şo taýda protest etdiler. Şol çağalara edilýän zulüm bilen baglanşykly. Şonu gatwurmasyňlar. Bu pozitiv bir pikir beýan etmekde. Şoň üçin tankyd edýär, göňetmeçilik edýär diýmesinler. Şo taýda men bir şo taýda edilen çykyşlardan Azat Haýatbaýewiň çykyşyndan başga bir şolary ýaly protest formatyna bir metbuat beýannamasy diýilýäjek bir ähengde men neme görmedim. Şo taýda çykyş görmedim. Adamlar üýşäň, çykýan, zat edýän, gowy edýän. Meselem Juma tapar şol işlerde işeňir. Zor Juma tapar şol işleri. Ýöne taýyny ýok. Gepler bilen ok, aýdy bilen ok, hakyny, talabyny talap etmeýi oňoran. Inniýädir. Libertyň nakader etdiýä, bolýa häzir Şükür Mehmet. Salam aleykum döwlet ağa. Siziň dünýä ýaýmaly diýen meselen gaty dogry. Şoň üçin hem Mehmet Istanbul'a gelýäňiz. Ýewropada jemlenýäs, bolmasa soň giç bolar, ýeketäk ýol boý. Şükür Mehmet aýdýanyňa dolu goşulýan ýöne şeýle bir söz bar türkmenne. Oğlun howlu bar, tuğdanam altynda bişer. Hemme zat tebiği aýdaýda Allah Taalaň ilahy kada kanunlary bilen garmoniýa we sagaşyk içerisinde bolmaly. Ine biziň Murat Gurbanow bilen Timur Serkerde bilen bileleşip düşünşmegimiz, diskussiýa etmegimiz bir näçe mundan öň durmuşa geçdi. Her zadyň wagty bar. Türkmenler şoň üçin sähetli güni, şoň üçin seçje. Sähetli gün nimek? Sähet bellenenne planetalaň düzülüşine, hereketine, ýyldızlaň hereketine,
Tebiği ýagdaýlara magnitni polya diýilýär, magnitni meýtanjaň täsirine, dawlenýä adamlara şo tebiği şertlen adamlara we adamlaryň nesibesine, bagtyna, psikologiýasyna ýetirýän täsirlerini göz öňüne tutup sähet bellenýär. Öňkü döwürlerde guýrukly ýyllyga seredilýärdi. Edil şolar ýa. Şoň üçin howlumallär. Howlukmallär diýmek geleňsizlik edip ýa-da ýaltalyk etmek däl, şükürmenme. Hemme zadyň wagty bar. Taýinlanmaly, dogry taýinlanmaly, dogry metodlar bilen, dogry türgünleşik geçirmeli. Kän gaçyrdym magam diýär, Liberty ýok, kän gaçyran ýok. Görogly. Assalamu alaykum agam. Gurban bayramy gutly mübarek bolsun. Nähli türkmen halkyna Allah özü gorusun. Bütün adamlarda gorusun. Biz bir togolojyk ýer şaryna ýaşaýan, şoň üçin kataklizmalar, tebiği betbaçylyklar, pelaketler kökman täsir edýän. Germaniýa bilen Belgiýada gaterbet elkenç ýagdaý bardy. Indi bu Ýewropaň ortalaryna, Çekiýa taraplara zatlara täsir edip başlapdyr. Şoň üçin Allah jan hemme kişini görünen görünmeýän belalardan gora görsin. Hawa şu bayram günleri, görüýte günler, energiýa taýdan portalyň açylyp, portaldan habar alyp, habar ýetirmek, dowa dilegilerini portalyň üstünden ýetirmeli ýerine ýetirmek üçin amatly wagtlar, prosesler şular. Şu proseslerden gowy peýdalanyp, o adatlaryňyzy, dowa dilegilerini edip ýetişdiňiz dogry görnüşde hükman kabul bolar we hemmämiz bilelikde bir poложительный magnitni polya türkmen sözü agdybirlik bilen hereket etsek başarmajak, alyp ýatmajak zadymyz ýok. Şonu bildiňiz bolýar. Inni Skorpionyň nimesinden soň geçtim. Belek dowam edýän. Liberty inni informasyon görüş başka etaba geçti. Diýsene, gaty dogry. Ömrüň uzak bolsun. Görellilik hereketi pasam edýän. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Hakykata düşünýäniň üçin hakykata düşünüp hiç satdyman oturanlar amma ýönesen hakykata düşünüp şo düşünýän hakykatyny beýan edýän, ýyle ýetirýän, halka ýetirýän, dünýä ýetirýän. Bizim ekrana oýar. Ömrüň uzak bolsun Liberty. Aýdylmaýan hakykat däl. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Hakykata aýtman, dymyp oturmak edil diktator rejimiň jenaýatçylary ýaly öz jenaýatlaryny gizleýänler ýaly bolýar. Ýanarda ýaman gowy soraglar berdim. Gün efirde ömrüň uzak bolsun. Sağ ol, eliňe güller össin. Assalamu alaykum millet. Hayırlı yayınlar diye. Yayınlar. Payhan teme men giç kalın başlan yok. Giç kalan yok. Bizim şu vat gılı uğradık. Yanarda özüm bilen bizim toynamız şol hemen görüldüğün yanına ki kimdi şol? Şol nemesi bardat şu vat dilimi uzunna şeytan alı diýär edil şolar ýaly. Şoň atynyň toýnagynyň gydmana garaşy ýaly biziň toýnamyz giç gyzýar. Ondan biziň gün ýaýlymlarymyzda 3 saata 4 saata çekýär. Ýöne bugün olar ýaly etmäliň. Awa gysgaça gedeliň sebäbi Türkmenistandaky watandaşlarymyzdan gaty köp haýyş gelýär. Haýyş edýärler. Näçe gysga tutsaňyz, kelse tutsaňyz şonça biz gowy alyp bilýäs, ýaýratyp bilýäs diýip, şoň üçin eger mümkin bolsa yarım saat geçirmeden has gowy gepleşiklerde ýöne günü efir
göni aýlym bir sagada geçmese gowy diýerler. Şükür Mehmet'in diýenini okudum. Liberty elbetde her kim bilen janyň jynkyrjanok. Yaman gowy aýdýan, ine şu aýdýan zadyny. Biz günnäwir halky bolanmyz üçin ortaňymyr nemesi bar, sözü bar, ýüregiňe ýakyn tutmak diýär, hemme zady ýüregiňe ýakyn tutmak diýär ýa-da türkmençe aýdylanyna bir hamala gudaçylyga baryp bir guda bolmak üçin gerek bolan şertler ýaly bir şertler gözlenýän ýaly käwa tereket edýär. Biz onuň özümizin idealyny däl. Onuň özümüz idealyny dälkäk başga adamlaryň idealyny bolmagyna garaşýar. Özümüziň etmeýän zatlarymyzy başga adamlaryň etmeýäne garaşýar. Ýa-da men lider bolayyn, emmek kişi maňa pul bersin, men işlemän, hiç zat etmän diňe gürläp oturaýyn. Adamlara maňa pul bersin, şey diýmem, şoň ady göreş bolsun, syýasat bolsun diýenler emma. Ondan ýene bir zat, ýaman gülkünç zat, görüşmek üçin meselem pul soraýarlar. Bunun biri gürläp otur, geçen tötenlikde gawat geldim. Öz aramızda pul ýygnamaly, näme etmeli, şu aktivistlere pul bermeli, aktivistler pul bilen gollasak şeýle bolýar, beýle bolýar. Beýde ömür görüşüp bolarmy? Beýde ömür görüşüp bolarmy? Elbetde finans kömegi gerek. Finans kömegi beriler, tapylar, ýöne. Şoň üçin bir öňünden şol sana beriläjek finans kömegi näme edip biljeňi, näme edip bilýäniňi, ukuýuňy, guramaçylygyňy görkezmeli. Tamamy ödemeli diýe türkmenler. Ýöne sen hiç sadyň ýok, planyň ýok, başarynyň ýok, hiç sadyň ýok, proýektiň hiç sadyň elinde ýok. Hawa sen häzir kän aktivistler YouTube'da da özüni görkezip çykyş edip barmansoň, şo boşlukdan, fursatdan peýdalanyp özüni görkezip aktivist diýdirjek bolup, ýyldız pagon aljak bolup, ortağa çykyp, onuň pul bermeli. O näme üçin pul bermeli? Bereli pul. Pulum beriler, finans kömegimi tapylar. Neştaýda bagyşlaň, men bir bolan wakany size gurrun berjek bolýan. Biri öýdüderli ýagdaýda şol bir türkmeniň arasynda bir gurama döredili, jemgyýet döredili, ýöne şoňa halkara gollaw gerek. Şonu edip bilermiň diýip sorady menden. Menem hawa diýdim. Edip bilýän işim, eden işim. Edip biljek işim istesem. Ýöne oň üçin hemme zadyň bir nemesi bar. Meselem bir dükana bir ýere girýäňiz bolýan. Size berilýän hyzmata görä siz şoň ögözüne pul töleýäňiz. Inni bular ýalakay käbir ýurtlaryň demokratiýalaşmagyna, onuň izadanam ýaşlaň özüni kämilleşdirmegine kömek edýän, giden gitdi kömek edýän fondlar var, guramalar var. Olaň başga hiç niýeti ýok. Innesi elbetde işin içinde bolmanyňyz üçin Günmataryň sistemasyny bilmeýäniňiz üçin köp adam Günmatarda ýaşap ýör, näçe ýyllar ýöne ýaşasy da bilen o köpüsi. Näme üçin ol diňe öz dünýäsinde, öz fantastik äleminde ýaşaýar. Başga ýerde ýaşanok. Şoň üçin teljerip bilen o, belkim ukuýup ýeten o, bilenmo. Uyma ursak bolmasa sokma ursak neýlesin diýe. O ýagdaýda Hudaý bermese onu magazyndan satan alyp bolan. Onuň
Şoňa düşündirdim ýagdaý diýdim şular ýalakay bir belli elinde programma bolmaly, özüň toparyň bolmaly, komandaň bolmaly. Bir zat jogapkärçiligi üstüňe alandan soň şonu aňyrýany bilen ýerine ýetirmeli. Bu ulug bir jogapkärçilik bu. Onuň ortada durup öz awraýyny ortaga goýup size ondan mundan gollap alyp berýän adamyňam siz geljeğini awraýyny pikir etmeli. Pul almak mesele däl, gollap almak mesele däl, şoň yzyna durmak mesele. Yzyna durup biljek ýagdaýda däl, intek taýýar däl bolar. Ýöne hamala taýýar ýaly böküp durlar şonu edeliňdi. Bolmady. Belkem gaty gördü, gitdi, gaty görenler. Ýöne gaty görse özü bilýär. Gaty gören gaty ýerde otursun diýe. Biz hemişe hakykatyň dogry metodlaryň tarapdary. Erteki bir gün bir awraý bolsa, şoň bir awraýçylygy bize de ýokuşýar we ondan soň geljekde hakykatdan iş edibiläjek adamlaryň öňüni ýapýar. Inha şu wagtky halkara guramalyň Türkmenistan bilen baglanşykly hereketlere birazajyk gowşok seretmeginiň, gowşok garamagynyň öňünde ýatýan sebäp şu. Sebäbi köp adamlara kömek edildi, köp adamlar hakykatdan serýoz ýaly kabul edildi, gollanyny izad etdi, bolan köp zat boşuna gitdi. Şoň üçin hem kör hasatyny bir gede garlarar diýe. Häzir dogry özüňi subut etmeseň, özüňi görkezmeseň, ukuýugyňy, başarjanlygyňy, bir elinde planyň, programmaň, töwerüňde şuly işi sen bilen alyp bara biljek bir toparyň, komandaň, eňinleşleň bolmasa, ol hiç kim sana ýöne şeýle pul berenok. YouTube'da çykyş etmek diýmek göreşde. Hä şeýle Türkmenistanyň hakykatlaryny aýdýan bolsaň, hiç ýyly hiç tarapa çekme. O başga gurrun, on gatul peýdaty täsiri bar. Ýöne YouTube'da çykyş eden wagtyň halkyň öňüne çykyş edýän sen günümül diktatora ýa diktatoryň adamlaryna işlemeýän bolsaň, göý berýän ýalňyşla bir aktivist ady bilen çykýan bolsaň, sen göý berýän ýalňyşyň diktatoryň bähkidine bolýar. Şoňa açyk ýazylýar. Saňa ýazylanyp. Şoň üçin aktivistlik hereketinde gaty seretap bolmaly. Edýän hereketine aýdýan zadyňa. Liberty dowam edýär, emma şu depkinne gitse esasan halkyň pikirine oňun täsir edip biljek pikirler, ideýalar öňe sürilse. Ullukan güýji öwürlenmezi duýmany alar. Gaty dogry. Gaty dogry. Şeýle orda Liberty aslında bizde potensial bar. Ýöne häzir köp adamlar şo güýjü göräýände de keramaty göräýände de şo keramaty bir aňyna siňdirip, aňyna yerleşdirip Türkçe hazm etmek diýilýär. Orçasy peravarit diýilýär. Şonu siňdirip özüni özleşdirip, ruhy, psikologiýa taýdan şonu kabul edip biljek taýýarlygy ýok adamyň. Şoň üçin meselem biziň Murat Gurbanow sensei bilen Timur Serkerde Halipa bilen olar bilen meselem özara pikir alşyklarymyz, temalarymyz, gurrunlarymyz ol hemme kişiň düşünebiljek, hemme kişiň hakykatdan neme diýiljek meselesi däl. Uğru däl hiç kim. Köp adamyň ol uğru däl. Şoň üçin onuň tebigatyň balansyna, energiýalaryň alys çalyşygyna, balansyna, o zatlara düşünjek bolsaň, adamyň guruluşyna, zadyna, onuň üçin taýýarlyk gerek, köp zat gerek. Onuň her zady her ýerde aýdanyň bilen garaşan netijen alyp bolanok.
Şoň üçin edil bir sportsmeni türgünü taýýarlaýan ýaly halky geljege, ýagty geljege taýýarlamaly. Güç aslında bizde biz güç aslında o diýen o ulakan güce öwrülenmez duýmanyň alarsy ýa aslında ol güç bizde. Ýöne häzir şol güýjüň pargyna baryp bilemez. Şol psikologiki neme var? Öňümizde bir päsgelçilik barýer bar. Men şeýle pikir edýän. Ýöne häzirki zaman özün teknologiýanyň berýän mümkinçilikleri bilen biz şo barýeri päsgelçiligi gysga wagtda aşyp beýleki halklaň azatlyk, erkinlik, demokratiýa, gowy ýaşaýyş, eşretli durmuş görüşine yüzlerce ýyllap sarp eden wagtyny ýa-da onlarça ýyllap sarp eden wagtyny biz has gysga wagtda şol etaby geçip bilýär. Sebäbi bu bize görelle boljak çeşmeleň el ýeterliligi, häzirki teknologik mümkinçilikler bular gaty gowy neme berýär, mümkinçilik berýär. Şoň üçin Italia Milan döwleti Murat Kurbanow bilen çykyşyňyzda 2-3 gerek gaýtalap gördüm. Gaty gepleşik boldy. Iň begenýän zadym daşyndaky opozisiýa birikge şatyk şeýhi ýaly şagallan gepine galmady üçin. Ýalňyz gurt Salamu aleykum diye. Ýalňyz gurt baky ýalňyşmy anlady. Baky eger gatnaşaýyn diýsem wagtyň bolsa inha men tepe berýän. Şu tepe basyp gel. Eger gelir niýetiň sebä efirden öň baky bilen biz bir birazcık salam edipdik. Şoň üçin diýen. Yine oradan köpelip gitti. Tesirler. Italia Milan döwletagy yine haýsy opozisiýerler bilen açyk diskussiýa ederni garaşýar. Paparklym filenýä bir pikire gelip bilersiňizmi diýe. Yaman kıyın soru verdim İtalya'mda. Garaşamoktun bu soru. Hanay diyara men bu tema tayından man gelipdim diye tegişmiş için aydiyan. Yok, saparaklım bilen, saparaklım mı şoňa meňdeş adamlar bilen mümkinler. Mümkinler. Sebäbi olaň geçmişini unut. Hemme adam. Edil häzirki öňüne alyp barşyna tere, edýän işine tere. Olaňky dezinformasiýa, adamlaryň ünsüni sogmak. Görüşmek isleýän adamlary passivleşdirmek. Bol zatlar bilen meşgullanmak. Halat ediş komiteti. Siz özüňiz halat edilmäge mätäje. O siz nähili onuň halat ediş komiteti bolýaňyz? Ýok ultimatumlar, ýok olar bular ýalňyş metodlar. Ýalňyş bu görüşde. Köp taraply oynayan adamlar öz bekýidi üçin gawat gelen adamlar bilen herhili dilluşuklary, oýunlara girýän adamlar hiç wagt üstünlük kazanıp bilmeýär. Hiç wagt ýol alyp bilmeýär. Bulaşýar iň soňunda. Bu öz ýalňyşlarynyň, öz hatalarynyň gurbany bolýar, öz gazançyklaryna, çukuruna özleri düşýär. Inha soňky döwürlerde seredin özünü aktivist hökümine kabul ettirecek bolýan adamlaryň näme maskara bolup ýörüşini, nähili maskara boluşyny, biri-biriniň arkasyndan agzalmajak zatlar diýilişini beýdi ömür görüşip bolarmy? Sen bir adamy halaman bilersiň, janyň jynkyrşman biler ýöne. Oň arkasyndan söýgenmek, oň arkasyndan gıýbat etmek, arkasyndan gürlemek
Bu zatlar diňe türkmençilikde däl, ähli umumy adamzat gymmatlyklary esas alynanma. Umumy adamyň ahlagy, edebi esas alynanda hiç wagt tasdiklanýan, geçirimlik edilýän, bolýar-da diýilýän meselede. Şoň üçin özü arassa bolmayan adamyň edip biljek işi däl, halkyň ykbalyna rol almak, rol oynamak. Höwes edýändir, höwesi bardyr, isleýändir. Ýöne näme diýin? Mercedesiň motoruny äkidip Zaporoja goýjak bolsaň bolarmy, bolmazmy? Şolar ýaly bir absurd da. Absurd zat iki hili netije berýär, täsir edýär. Biri haýsy temada absurd hereket edilýän we gaýtalanýan bolsa, şo tema zyan berýär. İkinji berýän zyanam şo temadan kimiň bähwidi bar bolsa, şoňa peýda edýär. Göreşde de demokratiýa göreşinde de şeýle. Demokratiýa göreşine özüni zor bilen sokup kabul ettirip, özüni aktivist ýaly, oppozisiýa ýaly kabul ettirjek bolýan adamlaň edýän absurd işleri, hereketleri garşy çykýan rejimiň bähwidine bolýar. Öz bähwidine bolanok, özüni maskar edýär. Oppozisiýany, göreşek bolýan adamlar maskar edýär. Ýaşlan höwesini gursagynda goýýar. Eger özü rejim bilen hiç ile ara bağlanşygy ýok bolsa, rejimiň beri bilmeýän zyanlyny edýän absurdlygy bilen berýär. Ýa-ni durt, herkesiň Gurban bayramy gutly bolsun, nice mutly ýyllara. Sag bol. Ýanardağ, Baýhan, Azerbaýjan geçen ýyl protesta etdi. Türkmen gidip gorlady. Şol neme deňiziň ýakasyndaky bolan şo müň adam diýilýän wakamy şol ýanarda. Şonu niýjek bolýan? O Asan türkmenlerini kim gidip gorlady? Men duýmadym. Kim gorlady? Habaryňyz bolsa ýazyň. O Asan türkmenleriniň ýanyna men tanaýanlardan Cuma Sapar bardy. Cuma Saparyň töweregindäkiler bardy. Bilişime görä Azat Haýatbaýew we Azat Haýatbaýewiň töweregindäkiler bardy. Türkmenstanlar bardy şo taýda. Men ýöne şeýle 100 hökümini şo ikisini şo taýda seljerdim, ikisini gördüm. Käbir çinkiläbem durmadym dogrymy aýtsam. Kim ýok. Ýöne bilen bilýär, tanaýan tanaýar, Türkmenstanlar baş taýda bardy. Türkmenstanlar bilen asly Owensany ýöne Türkiýede ýönemesenler belkem ýakyn ýerde Owensandan gelip İstanbul'a olup verenler, şu 3 görünüşdäki, şu 3 topara degişli adamlar bady diýip men bilýän Türkiýelere bady. Ýanarda Belarus, Ukraina protestlary da şeýle boldy. Ana ganyň gızmalyk hiç sady çödenok. Ganyň gızmalyk hiç sady çödenok. Elbetde jurnalistler üçin sensasiya, reyting gerek guramalar üçin, showmenler üçin, show programmalar üçin bolýar. Bular ýaly kızatlar. Sebäbi olara show gerek. Oň netijesi halkyň psikologiýasyna galdyrjak erwet täsiri, travmasy, bu zatlar olary gyzyklandyran, olar reyting gyzyklandyran. Şoň üçin. Ondan bundan elbetde provokasiýa üçin pul berýän adamlar bar. Siz pikir etmeň diňe gowluk üçin halkara guramalar
zat halkara gurumalaňdaşyna ýürüýte firmalar, zatlar we hakykatdan hem şular ýaly adama ya bir ýurda peýdasy bolmagy olar üçin ähmiýeti ýok. Bir bulaşdyrsa, sensasiýa etse, adamlaryň pikirini bulaşdyrsa, ünsün soňsa ýetdi. Oňun bir biznesi bar. Şondan pul gazanyp, şondan pul alyp, şol iş üçin pul alyp şeýdip beren adamlar, toparlar, guramalar ba ýok-da. Bu bolmaly, bu durmuşda bolmaly da. Şoň üçin Ukrainadaky Belarusiýadaky şol bolup geçen ýagdaýlar türkmenler üçin gaty uly tejribe görüldi. Şoň üçin men hiç wagt aýtmadym mykam diýip şeýle pikir edýän türkmen halky näme üçin aýaga alanok, eýle beýle türkmen halky sähetli güne wagtyna garaşy. Tamdyr gyzanyna çörek ýapylýar, nan ýapylýar. Soğuk tamdıra hameri yapıştırıp bolýan, gelmek bolýan bolanyp. Şoň üçin hemişe aýdy. İň ýönüköji logikadan uğralyň. Şonu esas alyň. Fundament logika bolsun. Bir adamyň edýän işi logika sığmaýan bolsa, absurd bolsa, ilki bilen özüni maskara etýär, özüni ziýan etýär. Özünün wekilçilik edýän toparyna, halkyna, ýurduna. Eger şoň massştaby täsiri güýçli bolsa, onda bütün adamlarda da şo oňaýsız negativ täsirini ýetirip bilýär. Şoň üçin edýän hereketlerinden hemişe jogapkärçilik duýmaly. Türkmen her milleti gollaýa, ýöne türkmene nowat gelende şol ömür deňiziň suwy tarýady. Ýok. Olar ýalda ýanarda. Olar ýalda aýdyşym ýaly türkmenlere de wagtynda gaty köp kömek edildi. Her hili bolup görüldi. Ýöne ýygyderli ýagdaýda şowsuzlyga duçar bolanyny görenden soň adamlar inni göňüňe guramaçylykly bir hereket bolmasa şoň ýanyna ýanaşady gelen ok hiç kim. Ýene ýanarda owansan türkmenlerini kim gollady? Iň merkezi öz türkmenimizem gitmedi. Inni owansan türkmenleri meselesinde aýyplaşmasynlar, gaty görmesinler. Men aýdyşym ýaly öňüm 94-nji ýylyň 21-nji martyndan bäri esasy men temam, esasy urum dünýä türkmenleri. Men öz awtorlyk programmama mady dünýä türkmenleri diýip bilenler bilýänler. Inni şol dünýä türkmenleriniň kepleşiginiň programmasynyň üstü bilen esasy maksadym men dünýäniň durly ýerine ýaran türkmenleri bilen ara gatnaşygy sağlamak, şolary öwrenmek, şolaryň sesini dünýäge ýetirmek, şolaryň öz arasyndaky aldy birligine goşmak, şolary başga ýerdäki türkmenler bilen tapyşdyrmak, hawa şolary gatnaşygyny ösdürmek, şu meselelerdi. Şol urda da köp iş edildiğini owansan türkmenler diýende ýeterlik tejribäniň badyna men özüm güwän geçip biljek. Öldürem bilýär. Men nähili özlerim arada iş edenlemi. İlk baştan häzirini owansan türkmenler bolsun ýa Türkmenistanyň türkmenleri bolsun, özüň oňarmaly. Özüň oňarsaň, özüň alada etdiň, hukman sana eýe çykylýar. Eger sen özüňi oňarmasaň, onda hiç kim sana eýe çykanok, kömek edemok. Özüň oňarmaly. Özüň oňarmasaň, hiç kimde sen arada ynamlama dörenok, sana kömek etmek bir nemedem gelenok. Sebäbi her kimin
öz maşgala aladasy, işi, osu, busu başyndan aldyk. Ol näme üçin biderek ýöne ýere waltyny, ferişdesini soğusun harjasın yanarda. Şoň üçin. Inni Owganistan türkmenleriniň kim bollady? Türkmenstanlaram gitmedi diýenler. Men şu dünýä türkmenleri kepleşiklemde, hereketimde öz töwerüňizdäki adamlar bilen, eňneşlerimiz bilen gatnaşan adamlarymyz bilen dürli ýurtlardaky türkmen diasporaň, türkmeniň öňde barçylary, öz türkmenlerine öňbaşçylyk edýän adamlar bilen men içkin tanışan, gowy tanışan. Şolar bilen gelen netijemiz şu, biz onlarça ýyllap işledik, bile işleşdik. Dünýäniň nersine o türkmenler bolsa, şolaryň öňbaşçysyny, şo taýda kimin, şo taýdaky türkmenlere nähili täsir edip biljegini biz bilýäs. Öwrendik. Bizim uğrumuz şo. Çörek idik şol işte. Türkmeniň türkleň aýdyşy ekmek yedik diýär. Şolar ýaly. Şoň üçin indi şeýle ordatda. Türkmenistanaky türkmenler gün tertibindäki iň esasy başda durýan wajyp meseleleri, gün tertibindäki maddalary bilen Owganistan türkmenleriniň gün tertibindäki maddalary bir däl. İran'daki Türkmen Sahra Türkmenleriň bir däl. Her ýurduň togşany öz taýdasy bilen aglanar diýişýärler. Her ýurtdaky türkmeniň öz başda problemasy bar. Olar öz başda başgaça metodlar bilen çözülmeli. Şoň üçin Owganistandaky türkmeniň meselesini Türkmenistandaky türkmeniň penjeresinden ýa şolaň metodlary bilen çözüp bolmak. Ya da yine aslında Owganistanam Pars täsirinde, İranam Pars täsirinde, ikisem bir Parsyň täsirinde, häkimetindäki Pars medeniýetiniň näçe asar bäri täsirindäki ikisany döwlet diýil. Ýöne şonda da şolaň ulanýan elipbi bolsun, öz täsir alýan medeniýeti, kulturasy bolsun, psikologiýasy bolsun, aslında bir ýaly şolar. Ýöne şonda da bir däl. Owganistan öz başyna başka mentalitet, başka öz wajyp birinji nowatdaky maddalary başka, Iranyňky başka. Şoň üçin elbetde dünýä türkmenleriniň aňarsy bir agzyr bolmaly, şu bolmaly, bu bolmaly ýöne Owganistan türkmenleriniň meselesini bir Türkmenistanly türkmen ýa-da İrandaky ýa başga bir ýurtdaky türkmen edil özleri ýaly gowy seljerip aňyrsyny etip çözüp bilmeýär. Öwrenip bilmeýär edil özleri ýaly. Sebäbi ýurdu belet çapar diýär, edil şolar ýaly. Ol problemalary öz içinden döreýär. Öz içinden döreýän problemaňam çözgüdi öz içinde ýatýar. Daşardan import edip bolanok çözgüdi. Şoň üçin Owganistan türkmenleri hemme zatdan öňürti, men öz düşünjem gaty görmesinler. Üýşüp palaw ýyp, töwür alyp namaz okap gideniň bilen, şonu gaýtalanyň bilen iş çözülenok. Hakyky siyasi herekete öwrülmeli. Owganistanly türkmenleriň arasynda yeterlik derejede kadrlar bar. Yeterlik derejede kadrlar bar. Şolar öz arasynda egalaryny, menmenliklerini bir tarapa goýup, şahsy bähbitlerini bir tarapa goýup, Owganistandaky türkmenleriň bähbitleri üçin birleşip strategiýa, plan, programma taýýarlap hereket etseler, gaty uly potensial bar. Sebäbi dünýä meçhörünü iň täsirli türkmenler hem syýasy taýdan, hem guramaçylyk taýdan, hem finans taýdan iň aktiv täsirli türkmenler
asly Uwansandan çykyp gaýdan türkmenler. Ýa-da Uwansandan bolup şol ruwatyň özünde başga ýurtlarda da biznes edýän türkmenler. Aslında oran gaty uly potensialy bar. Şol potensiallar şolar näme üçin peýdalanıp bilen oklar. Näme üçin peýdalanıp bilmeýänleriň hem sebäbi başga kulturlar, başga siyasatlaň ýa-da günümel aýtsak basywalyjy güýçlüň propagandalarynyň şolaň siyasatlarynyň täsirinde. Öz çeşmesinden türkmençilik çeşmesinden göz başalanaklar. Arap medeniyetiniň, Peştun medeniyetiniň, Pars medeniyetiniň simpatiýasy bar. Türkmen görünüşinde ýaşamak, türkmen ýaly oýlanmak, türkmeniň mentalitetine eýe bolmakdan Arap, Pars ýaly ýaşap şolaň medeniyetine, şolaň mentalitetine eýe bolmak jelladyna aşyk bolan ýer edil şolar ýaly. Şoň üçin olar ilki bilen ýoly seljermeli. Sen türkmen boljakmy? Ya sen türkmen boljak kämi? Eger sen ýaşaýan ýurdunda, ýaşaýan ýeriňde öz meseleňi Allah Taala Allahy kada kanunlary bilen garmoniýa sazlaşyk içinde çözmesen başga görüşde çözebilen ok. Başga biriniň arkasy bilen arkaly bolup bilen ok. Allah Taala sen türkmen edip yaradan bolsa, sen türkmen frekansy, tolkuny bilen habarlaşmaly. Allah Taala bilen. Allah Taala ýürüýte sana tolkun berýär, türkmenlik. Men bilen şu tolkunna meselen 95.8 FM tolkunundan men bilen niýe? Şu rasiýadan, şu radio tolkunundan niýe men bilen habarlaş? Men sana gerek bolan energiýany şu tolkundan berýän niýe? Biz näme diýäs? Ýok. Men orsun tolkunundan peýdalanjak. Men orsun tolkunundan bolanjak. Men Peştunun köýüni, men Parsyň köýüni, men on köýüni, men min köýüni, ýöne türkmeniň köýüni ulanjak kel. Biz Hudaýdan gopdyk. Hudaý bilen aragatnaşygymyz kesildi bizim. Ana şoň üçin türkmeni hiç kim gollanyp diýilýär. Ilki bilen sen Hudaýdan almaly güýjüň aly bilen ok, özüň gopardyň. Baky geldi. Baky nalýan. Baky salam. Aleykümselam. Kurban bayramınız kutlu olsun. Sağ ol. Sen kim mübarek bolsun Bakyjan. Hemmeler gowmy jan sağlyk. Şükür. Kurbanlıklar kabul olsun. Häzir bir şaýda tesbirlere bile göz aýlaly. Soňandan söhbetleşige geçeriz. Bolarmy? Eger wagtyň ýok bolsa sen bilen gürleşip soň nämede aýryn olmasa. Yo, arkaýy nämede. Azawat. Liberty watandaşlaryň esasanam aktivistleriň howlukmagy, gyssanmagy aslynda türkmençeläp aýtsak alansamak gaty dogry. Alzyran ölmez, alansan öler diye. Döwlet aýtynlar pikir edýän, gaty dogry pikir edýän şol. Şoň üçin aýdýan hemen sehatligine garaşman öňürsen bolanok. Meselem, şeýle bir zatda ine şuň bir 4-nji güne geçdik şeýlemi? 6-njy gün bolmaly ine toýa çağırdylar seni 6-njy. Ýöne sen 4-nji gün ýok, men şol toýa 4-nji gün gitjek, şo toýy 4-nji gün geçirsinler. Men üçin 4-nji gün etsinler diýmekkä aly bir zat da. Ol 6-njy gün bolmaly toýa. Sehedi zady hemme bellinli, taýýarlyk edilli. Ýok, sen keşirlige edip aýdýan, bir aýdýan men 4-nji gün isleýän, 4-nji gün edin, beýlekisi 3-nji gün, beýlekisi 1-nji gün, beýlekisi ýok, 6-njy gün näl inniki hepde soňky hepde bir aýdan sazlaşyk ýok, garmoniýa ýok şoň üçin. Şu meselen ilki adyny goýaly, soň çözgüni tapar diýär. Hakykatdan üzüňe bolmak.
Türkmen aýdyşaly akyllan, mantykdan mahrum. Logika yok, absurd. Şoň üçin ine şoň ady şol. Şol logika heňe gelmese, bir iş bolmaly ýaly edilmese bolanok. Näçe dazasaň, näçe ýyrtynsaň diýär. Türkler edil şolar ýaly. Nämeseň edäý. Çebelenip ýatay bolanok. Янарда Türkmeni hiç kim seriyoz ne принимает diye. Ciddiye almıyorlar diye. Türkmenim bizim bağırlığımızı dünya zar edeli. İnni bir yaşlıyımız vardı biz şu Türkiye okumaya ilkinci gelen Türkmenlere iyiye çıkıp arka çıkıp şolun özünü kämilleşdirilmegine gaty uly rol oýnan bir ýaşlymyz bar. Salahatdan baýdal ömrü uzak bolsun. Bizi ýetişdiren ýaşlymyz şol. Diňe bir Türkiýedäki türkmenler däl, ýakyn ordaky bu bütün dünýädäki türkmenler arasynda bilinýän şolun öň başçylaryndan awraýly bir adam. Özüm tügeleme barly biri şolay diýär. Nan nökmäge kolla bary gerek diýem şolar ýaly bir matumlyň bir goşguty bar edil şolar ýaly. Şoň üçin jemgyýetçilik işlerine gatnaşjak bolsaň, jemgyýetçilik işi bilen meşgullanjak bolsaň, adam ykbaly bilen meşgullanjak bolsaň, halkyň geljegi bilen meşgullanjak bolsaň, goluňda bary bolmaly. Sen barlykly bolmaly, sen barly bolmaly. Ondan mullan pul dile, ondan mullan pula garaşyp, ondan mullan pul geler o. Şondan mundan pul alan, iliň arkasy bilen arkaly bolup şu işi ederin diýenler ýalňyş ýa. Hiç şu adam başaryp bilmeýärler. Şoň üçin ýaşulyň esas aýdanlady ilki bilen edil ýanardan sen aýdyşyň ýaly türkmen dünýä tanadanlydy. Şoň üçin biziň birinji etapda edenişimiz türkmenler dünýä tanatmak boldy. Türkmenistan altyn asyryň bosagasynda milleniumyň 2000-nji ýyldan bosagasynda diýip biz Türkmenistany tanadýan türkmenleri diňe bir Türkmenistany däl, bütün dünýädäki türkmenler, türkmeniň medeniýetini, sunwadyny, hemme zadyny, hemme taraplaryny tanadýan gowy ensiklopediýaly bir kitap taýýarladyk. Türkiýe Medeniýet Ministrliginiň gorlawy bilen himayetkarlygyny şol ýalňyşmaýan bolsam Türk Tarih Guramasynyň çapganatynda basyldy. Sponsor Medeniýet Ministrligi bolsa. Şol şeýdip şol kitabyny söýlen oňdaşyndan Mahtumul Diwany jurnallar çykarýardyk 2 aýda bir. Şol jurnallarny oňdaşyndan öz şahirlamyzyň eserlerini, şolun ömür beýanyny hemmesini biz türk we beýleki ors başga dillere terjime edip ýaýranýardyk. Mahtumul Neşriyat Birleşiginde Ankara'da şu Ýaşul we Salahattin Baýsal biziň öňümizde türşüp şu ağlamaz ýaşulymyz, hogunlarymyz bolup şeýdip hemme dady şol uruk durup gollap durýardy. Türkiýe Türkmenistan dostluk jemgyýetini gurdy. Dünýä Türkmenler Humanitar Birleşiginiň Türkiýedäki wekili ýol başçysy. Soň bütün ýakyn ýyllar boýunça we galan ýurtlardaky türkmenleriň adyndan köp zat edip bilýän, şolar bilen gowy gatnaşyp bolan ýaşulymyzy habarlaşdyk. Şoň bilen ýakyn wagtda şo ýaşulymyzyň tejribelerini Türkiýe ilkinji gelen türkmen studentleri näme iş bilen meşgullanýar, şolaň aktivistlige görüşe şolar nähili öwreşdirildi. Şolar görüş mentalitetini, ukuyuplaryny, mehanizmasyny, metodlaryny nähili özleşdirdiler şol. Şolaň ilki gelen wagtyndaky psikologiýasy bilen soňky psikologiýalary nähili. Şol zatlar barada hemmesini sorajak. Ýaşulymyz gadyrlanmaly maglumatlar berer, paýlaşar siziň bilen. Inni Perwan Torew ýurduny satyp beren haramzada birgeden musurlar. Näme diýjek bolýar? Öýüňizde
oýlanyk ýok, öýüňizi, özüňizi oňaranysok, onda da gıýbat et diýseňiz, şonu oňaraýaňyz watan döwletleri. Bu aýdýan zatlaň bu kanallar ýok. Şonu edýän kanallarda aýtsaň gatyrlikli bolar pählewan. Aýdýan zatlaň goşulýan hakykat şol sen aýdýan zat. Ýöne häzir bu söhbet meclisi bilen, bu kanal bilen muň aýdýan zatyň hiç il dahly ýok. Sen bu sagatdan soň çykyp duran günü Mars planetasy ýa Saturny özüňçe hiç kim anlanyp bilmeýär. Hakykaty üýtgetip bilmeýär. Ýanarda YouTube'da çykyş edýänler göreş ýa-da söwgeşdäl olar reklam edýärler gaty dogry özlerini o da işe yaranyp 5 aýa geçen oklar gynansagan şeýle ýöne bazatlar bolmaly. Bu etaplary biz geçmeli. Şoň üçin ina Murat Gurbanow bilen Timur Serkerde bilen başladylan agdybirlik tagallasy, agdybirlik ösdürmek, kämilleşdirmek, berkitmek, halkyň ruhuny götermek tagallasy ina şol geçilen, tepkitlen, gazanylan tejribeleň netijesinden boldy. Murat aga soramda näme diýdi? Bizim şu adaçyn, siz gözüňizde tutýan maksatlaryňyzyň niresine ýetdiňiz? Haýsy tepkitde dogrusaňyz näçe prosentini amala aşyrdym zat diýip pikir edýäňiz diýip soramda, şoň 40%lik diýdi effekti bolýar, ýöne şol 40% diýdi gaty köp wagty, ihlasy, energiýany alýar diýdi, gaty dogru. Şoň üçin hemme zatdan öňürtü adamlaň aňyny taýýarlamaly, aň düşünjesini ösdürmeli, türgünleşdirmeli. Şu adamlaň her hili informasiýany özüne özleşdirip bilmek üçin, şol ukuyuny kämilleşdirmek üçin halaly haramdan, dogruny yalandan aýryp seljermek üçin şu zatlar gerek ýanarda. Şol biderek gurlaýyp oturanlar, maskara bolup oturanlar, absurd zat edýänler hemmesi gerek. Hemmesi gerek. Yurt ütkänne, rejim ütkänne hemme zat gülýärlik bolanna şol adamlara medallakmaly. Men teklifim. Şol adamlara medallakmaly. Sebäbi şol adamlar özlerinin başka adamlaň absurd näme, hakykat näme, yalan näme, hakykat näme, dogry näme, şol zatlary tebiği ýagdaýda öz erkini goýberende baraýdaly 1 ýyl gerek bolsa, şuluň şu edýän hereketleri şu prosesi çaltlandyrdy. Şu 1 ýylla özüniň 1 ýylla oýanjak adamy 1 aýda, kimini 2 aýda, 3 aýda, 5 aýda, 6 aýda oýanlyrdy. Şu prosesi çaltlandyrdy şolar. Şoň üçin bulara tawarsyn aýtmaly. Bularam edip bilýän işi şol. Aslında bularam belki has başgaça täsirli bir il günden alkyş aljak zatlaram edepler gelýändir, ýöne Hudaý bermedik bolsa şol ukuýy, özüne de şol ukuyup ýok bolsa edibilen o. Diýmek bu adamlaň funksiýasy bar edibilen zady şol. Şoň üçin hem şolara taňar ýalkasyn. Şolaň saýasynda, şolaň kömegi bilen kimin kimdigini, kimin adamdygyny, kimin adam sanyna däelligini we hiç adam sanyna goşulyp bilmejegini şolaň üstü bilen, şolaň hereketler bilen biz seljerip bilýär. Bolmasa gizlin hereket etseler. Niýet tanaly? Häzir bütün dünýä özlerini tanadyp oturýarlar. Şoň üçin şolara medallakmaly. Gayrat edin, şu ideýany gurlan, şolara medallakaly. Skorpion pählewan töräýe watan bakasy näçe çykyp satjak bolsaň diýe. Tesirler gutarıp baryan, baka ýadyr. Pelwan kim watan ýöne gidip durýanlarda, ay bolýa da, ol nemetme, togrul geldi.
Toğrulbek Türkmen salam vatandaşlar, salam döwletağa, salam Toğrulcan, hayırlı ýaýynlar, gutly mübarek bolsun, Gurban bayramlar kabul bolsun inşallah. Hemmemize bilen näsip etsin, bilejek bolsun, eger bile bolmajak bolsa bolman geçsin. Toğrul, biz watan dönüňi erkek mi gelin ýurdun içine. Ha, siz watan dönüňi erkek mi gelin? Ha, bula şartlyk ýa biri bolmaly. Ha, o da inni sen ýalaka adam kesgitleýände erkekligiň nemesini, kriteriýasyny, şertini, bay bo. Dünýä nähili boldy. Ey aklyňa güleýin. Hey aklyňa güleýin. Bolmaýan aklyňa güleýin. Toğrul, hoş geldiň ýanarda. Perwan men ýurdun içinde doňa niýe atyň tolany çykmaz. Bile görüşeli bolýarmy? Ýok, olar görüşmeň ol görüşüň adamy däl. Aýdan haramzadadan ýagşyzada ýasap bolanok. Şoň üçin siz näçe haramzadadan libidi halal bolmaýandan halal adam ýasajak bolup, tebigatyň kanunlaryna, Allah Taalaň alahy kanunlaryna, düzgünlerine garşy geldiňiz, hiç tap başaryp bilmerdiňiz. Gelýän fiiliň öňünde, eliň jübüňde durmak ýaly bir samlyk hereket şu. Fiil maňa hiç tadat bilmedi. Assalamu alaikum. Bugünkü esker şehitlerden habarym barmy? Awgan sınırından geldi. Yalandan ýol helakçyligi diýip onu aýdyp geçdik. Men öz kakamyň doganyň ogly şotaýdan şehit bolup gelýär lewapdan ne. Wah. Allah tawr versin. Salam Muhammed Eyyub Rahim Mazar Şerif'ten salam. İyi akşamlar. Sağ ol. Doğun. Häzir bakyjan tenem garaşdyrýan bagyşla. Döwletağa Türkmenistan häzirki ýagdaýda 2,17 milyon ilaty we garly diýileni, olam çişerleni, olam hakykatan näl. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Bu jenaýatkär, ganhor, dönük, watan dönügi, diktator rejimi we şoň tarapdarlary, işgärleri, ýallaklary hiç o hakykata aýdanok. Şu 2 milyon 700 000 diýen bolsa, ol çişerlen dal. Ondan hem az, ýöne baraýdaly. 2 milyon 700 000 bolsa, 6 milyon nirde, 2 milyon 700 000 nirde. Ana özleri hakykata boyundan otyrlar. Diýip biler. Häzir biz başta aýdyp geçdik. Farah adam okap bilen mükemmel neme. Adymyzy başta aýdyp geçdik, şol habary özüne memledim aýtdyk. Bugün habarlarda aýdýa bayram namazyny kılan adamlaryň togasy däl, puşko pulmiotyň sesi gelip dur, owan sanna uruş başlady, siz gowulýaňyz. Serget ýagadaky çakmyşyklar ýaýbanlandy, hemişe de bolup duran zatlar olar. Ýöne häzir ýaýbanlandy. Aýdyşym ýaly öz başyna, öz kellerine görä hereket edýän dürli sponsorlary, dürli maksatlary, bekwitleri bolan narkotrafik ýollary ýa başga zatlaryň şol ýollaryna zatlaryny, şotaýlaryny eýeljek bolýan, özüne köp nalog aljak bolýan gruplar öz aranyna urşýa, oňam zyýany bize de ýetdi. Bize de sıçraya. Liberty owan serget ýakalaryna dawa jeňler, ýigitler we patronlar hakda mediada habarlar döredi. Türkmenistanyň harby doktrinasy boýunça biz diňe goranmaly, başga tarapdan bolsa olar hiç adam edilenok, ukuplu däl, olar Türkmenistany absurdistana öwürdiler. Olar jinayet etmekden, adam zorlamakdan, didim zorlukdan, ejirganymlykdan başga hiç taýda edilenoklar, owurlukdan, jümrülükden.
liberty, üstünlük, bir taraflık var diye. Bir taraflık statusunun ulanıp bolýar köp zat edip. Murat Kurbanow onu şol sorawalara beren jogabyny aýdyp geçdi bizim kanalymyzda. Inni Türkiýanyň edişi ýaly biz serkedimizden terrorlary uzaklaşdyrjak diýip herekete geçip bilmeýäsmi? Gerekkendiň herekete geçmeň bir topar türkmen başataýdy. Ne? Türkmenistanyň içindäkiden köp türkmen bar. Türkmenistanyň umumy ilatyndan köp türkmen bar Awganistan. Şo türkmenler heýeçip, şo türkmenden erkekleri $100 ber adam başyna. Talibana berýän ýaragyny şolara bersin, ýangyjyny, ok däresini, iýmitini bersin, şo Awganistan serhet ýakadaky türkmen oturumly ýerlerdäki türkmenlere görüň nähil bolýanyny. Ýöne ol edeti gelmeýär. Ol türkmene garşy adam näme üçin türkmeni gollasyn, nähil türkmeni eýe çyksyn. Türkmeni himme taraplayın genosid edýän türkmeni himme taraplayın aň düşünje taýdan, ykdysadyýat, syýasat taýdan gyrgynçylyga duçar edýän bir rejim, jenaýatkarlaryň şaýkasy, topary näme üçin türkmeni eýe çyksyn, näme üçin türkmene kömek etdi berdi. Skorpion bak, hoş geldin diye. Habarlar diye. Eyüp Rahim'im hava. Inni tesvirler oturduk. Bakı ayıplaşma. Şu Oğuzhan bilen Türkmenistan serhet ýakadan gelip boşan habarlar barada sen pikiriň näme bakı? Kaç temada indi hazırda öyle ta. Hoş bulduk Skorpion. Doğru aýdýan, men umumy soraw berdim bagyşla. Inha şo taýda bolýan ölüm bitimler barada. Şu plança esker öldü diýilýär. Ýöne men şoň köpdüğünü özüm güwäge etjän şoň köpdüğünü. Sebäbi bu ýalançy bir rejim. Şoň üçin şo taýda ölüm bitim köp bolýar. Näme bolup geçýär sen pikiriňe görä? Edil häzir näme bolup geçýär we geljekde näme bolar, näme garaşmaly? Şu arada garaýşyňy aýdaýsan baksa. Men mikrofon ýapjak. Kaydıp geçişimi ýaly şu indi Türkmenistan serhet ýakasyny komple nemetjekler eýelep. Bak başla. Ondan soň şu öňkü aýdyp geçişimi ýaly dogry ýöne gaýtalamakda peýda bar. Sebäbi her kim her wagt ine görüp oturýarsyň. Her tesvirçimiz, her eginleşimiz, her ýürekdeşimiz hemmesi bir wagtda gelen ok öz iş ýagdaýyna, durmuş ýagdaýyna görä dürli wagtlarda gelip koşulýarlar aramyzda. Bir efiri dinlese başga efiri dinlemän biler, gaçyryp biler. Şo wagt bir başga da ünsü bölünip biler. Şoň üçin gaýtalamakda peýda bar bakyjan. Bagyşla. Bolýar şu sizin nemelerde efirlerinde birinde aýdypdym şunu ýaly mesela önümüzdeki 2 ýylyň içinde diýipdim ýöne o mahallar. Soň 1 ýyl zatyň içinde de başlap biler diýip aýdypdym. Ne şonda mesela Awganistan tarapyndan şunu ýaly hop gelip biler. Ondan soň 5 ýurt nemeni Orta Asya'ny bölüşek bolup oturýarlar diýip aýdypdym. Xitayň näme dişini gurrun beripdi mesela Türkmenistana borç pul berip ne tolga Türkmenistan başga ýurtlara da borç karzyna pul berip ondan soň şo taýlardan özüne yer näme eýeljek bolup kontrat baglaşyşyny gurrun beripdik. Ine şolar häzir indi bolup oturýar, şolar başlady mesela Xitay näme diýdi, men Türkmenistana her tarapdan kömek edip biljek diýdi. Waýenli tarapyndan hem soldat getirip biljekler diýdi. Näme diýdi? Adaty we adaty bolmadyk ýagdaýda diýdi. İkinji diýen sözü ol gaty diplomatik dille on gaty başgaça nemeleri bar. Ýok, bolmadyk ýagdaýda şulan bolup biler on mesele nemesi. Onu tolk häzir bu aýdyşy nemede değişli bolup biler. Mesela ýurtdaşynda da değişli bolup. Tradisyonny we netradisyonny sposobymy diýdi görä. Indi bu aýdyşy nemede bolup biler ýa-ni aýdyşymy ýaly ýurtdaşyndaky türkmenlere de değişli bolup biler. Mesela adaty bolmadyk diýende mesela
yine Türkiye'deki en örneği oldu da siz özünüzden bilensiniz. O Doğu Türkistanlara neyle operasyon bilen akitmek ya şurada başına bir iş getirmek yine şonyalı işleri de bile işleşip bilýärler. Şoňa değişli bolýar. Adaty bolmadyk diýenem de şu ikinci ýene bir neme men öz pikirim bu. Şu Awganistandan gelen nemeler hakkında saldat getirip adaty bolmadyk bolýar Türkmenistan üçin. Mesela Türkmenistan garaşsız bakı bir taraf nemesi var kağıdın yüzünde. Kontratı olan için. Şu neydi senin de? Karşı saldat getirip mesela baza kurup o Taliban bilen neme diyas deyip neyle terörle mücadele deyip ortak mücadele deyip neme dedip biler. Terrora karşı birlikte görüş deyip. Yurdun içine saldıra sokandan sonra Türkmenistan avtomatik %45, %50'si şu yurda bağlı bolýar näme bolsa da. Sen iç işlerine goşulup bilmez ýa-da daş işlerine goşulup biler. Özün satyp ötürde çıkarıp bazarlığa satyp ötür. Gepin kısası. Näzir şonu düşünüp ötündi. Xitay bilen düşünüşdiler diýen ýaly bir zat. Yani şimdi Amerikanı mı çeksek, Rusya'nı mı çeksek, üçünün arasında gidip gelip oturuyorlar. Bu benim öz şahsi görüşüm. İkincisi hem şu 18 esker o avariya düşüp öldü diyene yalan olur. Avariya del olur. Atışıkta oldu. Kuşku tarafı. Nazır zaten Kuşku'dan Tahtabazar'a doğru neme başlattı ya. Neyle? Afganistan tarafından. Taliban şu tarafa doğru hareket etmene başlattı ya. Tahtabazar'ın granisasinden bilyaniz özünüz. Kabir yerlerinde neme de yoktur ama. Neyle? Tel örgü diýerler Türkçesi, Türkmencesi neyle? Sim mi setka mı? Tikenli kıyım. Goro yok kabir yerler. Berkitme yok, goro yok, gönü geç vermeli. Ama mesela deryanın üstünü bir köprü bilen yaptılar. Başka bir zat yok aşağına. Belligem yok. Bakın. Belligem yok. Haýsy yurdun yerine gelip görünen belli değil. O tarafa var yani. Mesela ben özümlü işin aydanda 3 gezek mi geçtim de şu oraya. 3 gezek geçtim oğlu. Şimdi sen beýle diýdiň bolýan. Sen beýle diýdiň bolýan, öýünden bir topar gep gürrüň kıywatam ýaýra. Ay. Yo inha öyle şey diýdi. Yo kansynyň planyň pismidanyň planyny şey diýdi. Yo men o zatlary seriýoz alamam döwlet. Olar näme ýitýär kerwan geçer. Men üçin interesn olar. Mene ýadadym dogrusyny aýtsam. Çynmy aýdym. Kanya zatlar men seriýoz alamam. Ýa-ni men ine öňe şu gıywata, şyltaga, tökmede sarp etjek wagtyny, energiýasyny ay şoň müňden birini ýa-ni, yüzden hem de müňden birini halkyň bähbidine, ilmiň bähbidine sarp etse gaty şonu etjekler mesela, şonu etjekler. Şonu eden açarlar hazır mesela Türkmenistan hakikaten ama öňe aýtdym ýene daýdan ýene gepiniň arkasında da durýar. Hakikaten hop aslında Türkmenistan. Sen nirne seretsen nirne tutsan tut hop aslında. Indi diýjem şonu o onu diýdi bu mun diýdi diýene açarlar birleşmeli hazır. Haýsy bolsa da bir medya mı çıkacak, näme mi çıkacak bir sesini duyurmalı. Şu zatı görmedik mesela. Her bir gün görmedik. Mesela bir geçen çıkışımda ben bir aslında Şotay'da siz özünüze biliriz çağrış ettim ben Şotay'da. Näme üçin beýleki YouTuberlar zatlar öz siyasetçiler sesini çıkaran otyp bir şolara karşı cevap veren Murat Kurbanov oldu. Ona da sağ olsun ya şuların endişini on bilen mükemmel yine sizin bilen neyle kabir düşüncelerde %25, %40'ında düşünüşmeyen bolsak, on bilen tersine %75'inde kabir zatlarda düşünüşemiz yok. Yani şunu ýaly zatda onun nemediş neyle birleşme nemesi halk üçün diye birleşme üçün diye iç meselelerini koyup daş mesele seyretme nemesi vardır aşı.
taktik adam. siyaseti. Ana şu tarapy gowy onun ýani şu tarapyny men hakykatdan ama takdir edýän diýer. Şu neme demek men ona. Inde muňa bir çykalga bolar ama näme diýe mesela Afganistan Türkmenistan çykalgasynda mesela howpam bar. Belki tarafta mesela bunu neme üçün aýdan? Berdimuhammedow maşgalasy üçün aýdan, klan üçün. Olara garşy howpam bolup biler, howpam bolman biler. Mesela men onun yerinde bolsam, öz şahsy düşünjemi aýdan, Berdimuhammedowyň yerinde bolsam men şunu aýdyp bilerdim, telewizoryň öňüne çykardım. Näili diktator bolsam hem ýatdan çykarardım. Dünya mediasyna çağırardım, sebäbi elinde 2 saatyň içinde getirip bilýär. Çağırardım, hemmesinin önünde şunu seslenerdim. Men hazır yurdumuzda şunyaly howp bar. Daşarda şunyaly meseleler bolup otyr. Şoň üçin men Türkmen halkyna, yurtdaşyndaky Türkmenistan halkyna seslenýän 25 ýaş bilen ýa-da 20 ýaş bilen 45 ýaş aralygyndakylar Türkiýe'ye gelsin hem taraplarına garşylajak diýip seslenip bilerdim. Ýöne Конечно, elde baran adamların eline yara vermeli bolar. O adamlara mertebinin yara koymacak bolarlar. O meselede özüne neme diye qaydyp gelýär da ok izine qaydyp dönýär. Aka burun. Ştaýda burun sözüň bolýar. Sözüň bal bilen kesýän türkçe. Ol şeýdip köpçülüklerin habar berişleri isteleriň öňüne çykyp şulara alakadar aýtsa, şeýle sorak dörýär. Ýurdy, döwleti, häkimeti, halky şulara alakay dargan, gutoron derece ýetirýänçe näme üçin şu derece ýetirdiň? Näme üçin öň şoň aladyn etmediň diýilýär. Bilýär? Şey diýse öz etmişiniň jenayatynyň hemmesiniň jogapkärçiligini boynuna alıp şonu bütün dünýä zara etdi bolýar. Onu etmez, şoň üçin etmez. Şoň men fikrimje onu gorlayanlar ama jenayatyna şärik. Şahsy görüşümce şu taýdan baranlar eline yara alansa şu yara koymaz diýip etmez onu. Ýöne etse işi tizleştirip bilýär da mesela. Koymaz. Berden varanlar koymaz. Koymaz mesela men öz şahsy pikirim bu. Ýöne men öz nememe özüm mesela gitsem men koymam yara, näme üçin koýaýyn? Menem koymam. Bitirenden soň bir gün olar gelip men öýden almajagyň garantisam ýok da sen şunu ýaly iş etdiň diýip şu siýasetine inanmanym üçin. O da var. Karşı taraftan seyredende. Özüne sen ona karşı proaktif hareket etmesen hem ýöne şunu aýdyp biler de sen ýine şunu ýaly hareket etdiň. Şunça adam öldürdün diýse sen de gaýet edip bilemokda sen hökümet bolan üçin näme bolsa da hökümet güçlü bolýar. Şu aşağıda soruğa gelende soruğa geldi. Soruğa gelende Türkmenistan almaya, Afgan Türkmenlerini almaya, Tacikistan, Özbekistan belki alçalıp biler. Ýöne Özbekistan biraz nemedir, Türkmenistan, Tacikistan seredinde güçlü yurttur. O şu taýda da operasyon edip yerleştirip biler. Ýöne Türkmenistan almaya sebäpler için 2019'da boldu. 2019'da bir çakmışlyk boldu nemede. Goşku bilen Tahtawazan arasında Afganistan tarapyndan geldi. Aňardan diye şu nemeler indi toşny haýsy terör grupu bolanlygyny bilemiz ýok. Ýöne Taliban näme pikirmje? Taliban näme diýär? Mesela Türkmenler berden çyksa diýe Afgan Türkmenleri, aňardan Taliban atýar diýe. Berden Türkmenistana doğru hareket etse diye Türkmen eskerler atýar diye. Özem Türkmen eskerler däl olar nemeler spes slujba adamlar diýen ýöne yetimler olar. Bilýändirňiz döwlet asyda her ýurt özleri yetimler şuna yetişdirýändir saýlar günüde. Sniperşik 9 sniperşik diye. Şolar neme diýär? Atýarlar diye. Soň ine şonda neme boldy ýöne Tahtawazarda gönüllü bir iki tane adam
Kanişne bir adam bir zat etmek istese edip bilýär. Suda şaýan maşynyň nomerini ütgetýär şo. Farşy bir san hökümetiň nomerini goýýar öz maşynyň nemesine. Ýaşyl nomer goýup, şu tahta bazarly iki granisaň arasynda gysylşyp kalan adamlara su iýibiçke gidip şo halkyň adyndan äkidip berdi şol adam. Näçe maşyn ertiden akşamaça durma. Ýine şo gönüllü bar, bizde de bar hereket edýänler, onu azat bolan. Şol adam äkidip berdi ýöne şo maşynyň nomerini ütkedip zat edip. Ýöne Türkmenistan almaýar. Men bu tarakyny neme diýen alsa da yaman azalar. 200-300 kişi alar, olam yalandan media üçün alıp soňra 2 gün soň izne uğradar. O bolan zat. Şonu al etdi o ýa-ni ýakynda boldu olam. 130 kişi mi 180 kişini aldı, ona izne uğradı soňra. 2 günden soň. Toğrul ben ýa-da Türkmen halkymyz sizden haýyş geleňsizlik etmeň. Durmuş agyrlaşyp barýar, esasy Türkmen milletine agyr gün geldi. Gowy habar maglumat eşdilen ruhy travma halk ösmek ýa oýlanyp zat döretmekden diýe. Arslan geldi. Arslan Muratov. Assalamu aleykum vatandaşlar. Arslan hoş geldin. Köp wagtdan beri ýokdun. Hoş geldin Liberty. Uwansdan diýilýän döwlet kontrolsuz we durnuksuz döwlet. Gat dogry. Bu ýagdaýdan haçan isteseler peýdalanyp oturlar. Batwazylaryň bäkbidine, şoň üçin uly güýçler. Şol sebäpde söwüş bar bolsa diýmek uly ýatyrymlar başlandyr ýene diýe. Baký. O doğru. Mesela öňe aýdyp geçdim şu uly ýatyrymlar başlady. Mesela Hytaý o sebäpde uruş bolmasyny istemez. Hakikaten hem islemeýär. Hem için milyardlarca pul geçýär o taýdan. Hytaýyň pulu geçýär. Neme doğru. Gün batara doğru. Amerika isteýär. Hem için Amerika dünýä jandarmasyny özüň dünýä jandarmasy nemeden üçin hasap eden üçin işine yaraýar da. Hazır Türkmenistana ondan soň Tajikistana etmez. O Tajikistanda Russiýanyň bazasy bolan üçin ýöne şo taýlara gurjak bolýar. Indi Russia nemedide çıkıp Amerikan hükümetine ne diýdi izlendi. Eğer de siz diye Orta Asya'da diye ne edecek olsanız diye bilgi toplamak isteseniz diye Joe Biden açıkladı. Ben dedi Afganistan'dan çekilecek dedi. Orta Asya'dan çekilecek diye aytmadım ha dedi. Ama onun üstüne Rusya ne dedi? Eğer siz bilgi toplamak isteseniz dedi bizim nemelere vayeni bazaları ulanıp bilirsiniz dedi. Ortakla ulanıp bilirsiniz dedi. Bulan berden hemen orta çıkar ya hani bizim ben diyecek olarken bizim Türkmenlerimiz de indi Türkmenistan'ınkiler. Neme diýer Rusya bize yol vermez şu zatlan olmasına zadyna diýip. Onu ýal zat ýok. Ne berden hem bolýa iyi polis kötü polis diýeni bolýa hazır berde biri gowy tarap biri evet tarapy oýnan bolup şu ikisi bir zat aslında. Rusya'da Amerika'da ikisi bir zat şolan. Yalandan bilmem bolup rol oyna oturlarda men diyecek bolýan. Onun için bizden başka hiç kim kömek etmeýär. Türkmenden başka hiç kimden o Joe Biden diye İsrail diye Rusya, Masya biz ona kömek garaşmaly däl aslında. Olar size kömek etmek üçün gelen, olar sizin petrolünüz üçün, o yerastı baylıklarınız üçün gelýärler. Sağ ol Bakıcan. Burmut. Muhammed Eyüp Rahim Mezar Şerif. Muhammed Eyüp. Messenger'den cevap vermedin diye. Messenger'den men sana cevap verdim deyip pikir edýän. Sana men aslında şeyli cevap verdim deyip pikir edýän. Belki de bassam gitmedi ya basacak bolum ara başka bir zat girdi basılman galdy bilemok ýöne men sana teklifim sen özüň owansanyň içinde bolsaň owansanyň içindäki ýagdaýlary edilşler ýaly bakýaly gün ýaýlyma goşulyp
habar berip bilirsin. Türkmen umuman owan sanak, Türkmen bolsun, Türkmen sanak, Türkmen umuman Türkmeniň ykbaly, ýagdaýy, geljegi, geçmişi däl. Şu günkü we geljegi bilen baglanşykly. Öz garaşlaryny, tejribelerini, göreneşdenlerini Türkmenim kanalyndan paýlaşyp bilirsin. Men sana sep iyi berip bilýän, bugün bolmaz sebäbi eýem 2 saga ýetip gelýär. Şoň üçin edil şuny kiýal edip, ýöne başdan soňa ikimiz gepleşeli. Eger goşuljak diýenler bolsa, olaram goşular. Ýöne esasy ikimiz şol bir temaň ýa birnäçe aktual temaň daşynda töweregiňde ikimiz pikir alşaly. Men sana teklifim şol, şeýle ýazdym, iýerdim diýip pikir edýän gitmeýän bilenler, sebäbi aýplaşma. Her gün iň azyndan 200 bilen 300'ün arasynda adam bilen habarlaşylýar. Onuň her kiminden soraw gelýär, kiminden informasiýa gelýär, bir informasiýa berýär, ony 5 tapawutly ýerden iň azyndan 5 tapawutly ýerden tasdiklatmaly bolýar. Onuň şeýdik gidip oturup, onuň sen öz muňýanyndan sen öz durmuşuň bar. Onuň belki işleň wagt, onuň bulaşýa hemme zat. Şonda ýan kaýdyşym ýaly, onuň sana men telefondan nemetdimmi, ýazyp iýerdimmi, ýa başga enjamlardan nemetdimmi bilenmok, nerden sana nemetdim, ýöne men sana ýazdym, iýerdim, şeýle bir teklif iýerdim. Şoňa senden jogap gelmeli, men kellemde şeýle pikir bar. Eger gitmedik bolsa aýplaşma. Eger näme to enatanyň çekkenini çağalan, huzursuz ösüp barýan çağı, vitamin nimetden beter ene ataly öýde gyzykly ýaşamak bolup durýar. Ýöne bu analizleri dolu we dogry bilemzok diýär. Eger bolmady. Galaksi geldi. Galaksi Türkmen Çingizhany eýmenleren gaýdysız milletdir ýöne ägmedekdir. Wagty gelende gany gyzyp aýaga kalsa bu milletiň öňünde durandan misli joşan derýän öňünde duranyň aňsatdyr galany wagt görkezler diýär. Galaksi eger taryhy çeşmeleň aýdýan berýän maglumatlar dogry bolsa, Çingizhan döwründe de aslında şo Çingizhanyň öňünde durabiljek, Çingizhany ýeňibiljek güýji bolan türkmeniň ýöne öz arasyndaky häkimiýet çekeleşiklikleri, düşünşmezlikler, görüpçülükler sebäpli şo pursatda gaçyrýarlar. O pursat elden gidenden soň Çingizhan dogry kontrola alandan soň bu gerek Celalettin Hardemşah meňmurny öz ýanynaky eginleşleri bilen partizan uruşuna başlaýar. Ýöne olam soňuna çenni dowam etdirip ýeňiş gazany bilen ok, sebäbi ol döwürlerde uruş esasy güzaran çeşmesi, esasy biznes, esasy girdeji gazanylýan ýer bolan soň Çingizhan köp pul berýär. Celaletdinim diňe sana ýeňiş gazanan wagty, adatlygy, erkinligi, ýagşy geljegi wada berýär. Şoň üçin adamyň nebsi pul tarapyna ýatýar edip Celalettin Hardemşah ýeňiş gazanyp bilmedi. Şo taryhy protoda meýatdan çykarmaly. O diýäniň dogry, türkmeniň tebigaty ýöne şol güýji, şol ukuýgy ulanmak iň esasy zat. Şonu ulanmasaň o sende bolanyň peýdasy ýok. Sen agzy bir bolmasaň, bilelikde hereket etmeden. Sen halal bolmaň. Fikrimce bu taýda şu nämeni getirjek boldy da, bu
tarihte var. Yani Çingiz Han'ı birinci sapar yeňilge yüzünü görkezen millet Türkmenler bolýar hakykatdan. Soňra birleşip bilmeýärler-de şu öz aralarında aýdyşyny ýaly agaly üstünde dağlan üçin Celaleddin'e başarmaya soňuna çenli. Şonu diýjek bolýar-da, ýöne indi bu taýdan seretse men pikirimçe häzir Cengiz Han'ın wagty bilen häzirki wagt bir däldi. Häzir teknoloji ileride bolan üçin häzir bolýar Amerika giden makaly elindeki bar yaraglaryny, bazadaky zatlaryny Talibana taşlap gitdi. Bu tarapyndan seresen häzir Amerikanyň yaraglary güçlüdür teknoloji tarapyndan seredende. Türkmenlerden seredende güçlü ýöne şunýaly bir zat var. Hiçbir yurdu hiç açan yok oradan bombalap ya da anardan atıp kaçıp zat edip basıp alıp bilmeýän. Ve bu taýda men Türkmenistan'ın içine girende Taliban'ın yolunu yitirer. Sebebi her yurdun özüne yaraşa bir nemesi var da coğrafyası var. Yani kanşy bizimki bir kemçilik yeri neme aldı Afganistan ýaly dağlyk yer däl ya da Çeçenistan ya da Dagestan ýaly yer däl. Bir şäheri taşlap dağa çekilip o taýdan kontra gerirler taktiği bilen abratyna gaýtar bersen diýip. Olam däl bizde ýöne. Tebiği amaçları yok da. Daşardan ýöne daşardan hiç kim alıp bilmeýär. Onu ýalan zatlar bizim Türkmenistan'ın gelip her eline nemeden sıvaştıran gelip Türkmenistan'a oturar ýaly alin boş meydanı yok. Arslan Muradov Aynen. Can zatlaryň faktlaryny bilen aýtsan bolýar. İkinci bir tarapdan hem şu häzirki meselede ýene bir men öz şahsy görüşüm ýani size maýlyp geçdiňiz. Owgan Türkmenleri. Owgan Türkmenlerine Talibana beren zatlaryny Owgan Türkmenlerine beren bolsa azmyn bir mesele de bolmazdy ortada. Ýöne bir Owgan Türkmenleri diýip olara neme etten duvar etmelerden öz eskerlerini goýbermeli. Yerinde Türk'ten aýdan gepi var ya, biz diye terörü nemesinde öz hücresinde yeňmeli. Ine şonu ýaly. Owgan Türkmenleri değişli territoriýa öz hiç olmasa her owa 50 sany 60 sany öz saldatyny uğratsaňam ýöne professional saldat bular diýjek bolýar. Professional saldatyny uğradanda şu Owgan Türkmenlerine de neme bolýar da biraz näil diýen size. Ruhtaýdan uğurturucu halifa gollaw tekniski kömekden ýaly taktiki kömegi. Buran şu hem boş olan wagtlary eğitim berip nemetseler, Owgan Türkmenler eğitim vermesi yok ýöne. Yara olmak taraftan turýanlaşyga ihtiyacı yok. Ýöne taktika tarapyndan birazcık zayıf kanäşne. Taktika tarapyndan hem öwredilse şolara onda uje Türkmenistan'a hiç ile neme bolmaz o daşardan. Ýöne ana işte bu Türkmenistan häzir ýene bir geze aýdyp o Taliban bilen uğraşan Türkmenistan daşardaky o birinci neme sınıf yurtlar diýär. Şolar bilen mücadele edýär. Oňa giren wagt. O Taliban bilen sen nemeden o taýda Taliban perden önündeki, perden arkasındaki adamı öwrenmeli bizimkiler. Asıl öwrenmesi gerekli zat perden arasında kim dur. Ana onu çıkıp nemetmeli. Paç etmeli diýen näme diýär türkmencesinde ben bilem okşan sırlarını sen hem şu o mesela sana karşı näil taktika nemesi sen hem ona karşı taktika öğretmeli şu öz ýaly bol. Bu siyaset bilen sen yurduna karşı bir zat bolanda sen elinden gelen taktikany etmeli. Berden indi Arslan Muradowyň aýdan gepine de men faktlar bilen çıkış etdiýär de men ine aýdyp geçenim men 6 ay bolmandyr şu zatlar aýdanyma. Bu sana fakt dermi? Yine bizimkiler yine şu kılığı bilmedim indi kaçan nemede bu temizlenen fakt bilen çıkış et. Birazcık hem gözünü açsan at gözlüğünü çıkar diýerler de at gözlüğünü çıkarsa ana onda görürüm ki diýen özde. Türkmen halkının belası Haramda kaçar mı diýip soruyor. Häzir seredin şunu men
yine öz neme deyin, hazır yurttaşındaki ne diyeyim, Türkmenistan hükümetine karşı ses çıkaran yurtlara seyredip görün. İkinci hem bir tarafı var, mesela Germaniya bilen Fransa köp gözleme medyada iki yurda kaçıp biler deyip neme varmışmış var. Sen hakikaten bunu ya düşünün de neme de var. Şemal olmasa yaprak düşmez diye şey alır. Ne diyeyim size? Ulan köpüsün hem şu Germaniya zaten. Sesin bir hili it ya. Hili bozuluyor. Nail geliyor. Şu men diyecek bolýan şu mesela pullaryň köpüsüne Germaniya bilen Fransa gitdi de. Ya mesela Germaniýada 35 milyar dollar mı, näme 40 milyar dollar mı var diye. Şoň üçin belki sebäbi hazır döwrü ütkedi. Az nira gaçsaňa gaçara ýeriň ýok, sen bir nemede getirip bilýärler ya da sana garşy bir ýerini eýitip şoň uz izine uğratyp bilýärler. Ýöne bunun ýaly seredende Germaniya, Fransa insan hakları nemesi biraz işlerini üçin otaylarda dokumentan o kanuny nemelere işledenler üçin otayda biraz gorap bilerler onu. Ön mesele bilýän bolsaňyz emmekim Angliýa gaçar diýýärdi. Ýöne Angliýa da soňky wagt ona garşy hereket etmeye başlady. Näme diýipdim, bu Angliýa hakynda da bir zat diýipdim men size bilýän bolsaňyz. Ýewropa Birliginden aýryldy. Angliýa indi Asiýa döwletlerine açylmany planlap oturdydım. Ine seredin hazır Angliýa hökümeti de indi Orta Asiýa hakynda kän hereket edip başlady mesela bilýän bolsaňyz. Perden aňyrtynda edip görýär. Sebäbi şuna bir zat var. Yurtlar arasında şu bir gap vardır. Angliýa sessizse bilin ki diye bir zat planlap oturandır diye. Katı doğru. İşte da Arslan Muradowyň ýene bir tesiri var. Arada Talibanlaryň başlygy ýolbaşçylary Russiýa bardy. Eger Talibanlar hökümetiň başyna gelseler, Demirgazyňdaky türk ýaşaýjylaryna ýa-ni türkü halklara azar bermäň diýip aýtdylar. Olaryň bolýa diýipdir. Kim aýtdy muny? Eşitdiňmi? Orslan adyndan gürleýärler. Şo orslar şolara azar bermäň diýipdir. Onuň Talibanlaryň bolýa bermez diýipdir. Indi sen inandın şuna döwlet adı? Näme indi şu aýdylan nemeleri? Medrese Taliban şu Taliban 90-njy ýyllarda Ors bir de iýes çykýa diýip Orslan medet. Şu mana gelýär. Şunu ýaly bir zat bar. Bilýän bolsaňyz 90-njy ýyllarda bizim 90-njy ýyllardan 2000-nji ýyla çelli bolmam kadýanda ya da 2001-e çelli Afganistanda kim hökümetiň başynda durdy? Taliban durdu. Şu mahallar Türkmenistan'a Taliban hiç hilnem etmedi mi? Saldırmadı mı? Çakmışlık olmadı mı? Boldu. Indi Russiýanyň her bir aýdan gepine minanmaly bu taýda siýaset oýnalyp oturanda. Russiýa öz bähwidine çapýar. Onun Russiýa orsa simpatiýany, orsy Hudaý ýerine goýmak, orsan bir neme garaşmak, orsy öz enataňdan öňe goýmak, milli bähwidinden öňe goýmak pikirlerini indi goýmaly. Gerek yok orsa simpatiýa nemetme. Şu aşağıdaki Makku Kuntiýaly şol orsordan neme umid edip ýatyr. Yok, men pikrimce onu aldı zaten seyretmediler. Zaten Orslan bura yine geçenlerde de aýdyp geçme. Näme diye Türkmenlere diye Özbeklere bir swoboda bermeli del biz diye. Özlere öz azı bilen aýdyp otur. Hali şoňa inanman näme edýän bolsalar. Ona radio Orslan tanınan radyo kanalında çıkış edilip aýdylan zat bu. Onu adam özü YouTuber ya da YouTube kanalından aýdan, onu Orslan ünlü siyasetçiler aýdyp. Döwlet siýaset. Siyasetçiler özleri aýdyp otur. Biz diye Orta Asya'daki Aşgabat diýip üstünü basıp aýdyp otur. Aşgabat diye, Türkmeniýa diye. Ondan sonra Özbek diye. Bulara diye biz diye swoboda bermeli del diye. Şu aşağıdakiler, şu yorumada bir nemem var da men yine onun aýdyşy dogry.
näme diýär, ot ýok, et ýok diýýär, gymmat diýýär. Havari ýokdur mesela içindekilerin, daşındakylar ýaly havari ýok köp zaten köpsün. Kıynan Mesela tatta. ben hep geçenlerde bir deneyip gördüm ama şu daşarı hiç hükümetin içinde işlemeyenlerden sonra zat edip göremiyorum. Biz sizden eşit otuyoruz diye, bize sadece diye internet kesildi ya da yeni bir zat oluyor diye. Biz sizden eşit su zatlar diye. Yine nemedekiler havar var, kuşku tahtavazar, ondan sonra Mecbur. o kerki tarafları. Indi şu Arslan'a men bir jogap bereýin. Arslan, bilemok sen haýsy çeşmelerden peýdalanýan ýa-da hakyky ilmy çeşmelerden peýdalanman il arasyndaky halklar arasyndaky gurrunlardan ýola çykýan bilemok. Ýöne ilmy sugutnamalar, ilmy çeşmeler, taryhy maglumatlar şeýle diye şo wagtky Muhammed Şan goşuny, Celaleddin Hardemşan kakasy Muhammed Şan goşuny Çingiz Hanyň goşunundan güýçlüdi we köpdi. Eger Muhammed Şan ygtyary Celaleddin'e beren bolsa, Celaleddin komandasy bilen harby serkerdiligi döwletiň bütün goranyş işini alan bolsa, Çingiz Hany durzordy, derwedän ederdi. Ýöne bärdäki maksat Çingiz Han bir proýektdi. Edil Troya atyaly Çingiz Han proýektdi. Çingiz Hany günmataram gollaýan. Çingiz Hany gollaýan başga bählikler bardy. Ýöri şo geçenlerini tekillesin, bize täzeden bir bakna, ýurtlar, topraklar, zatlar döresinlip, bizden güýçli döwlet bolmasyn. Biz has köp dünýä siýasatyny kontrol edilýän adamlaryň kömegi bilen Çingiz Han ortaga çykdy. Çingiz Han aradaky kinolar hakykaty %100 görkezmek ýöne %1 görkezýän bolsa şo kinolardaky käbir zatlara üns berdiňiz, şolaram logika tarapına işaret edýändir. Waka başla. Skorpion aýdýar, haramdan hiç ýere gaçmaz, ol ikinji Asat bolup oturar diye. Kıyın bolaýar mesela hazır. Men hem şonu düşünýärdim, ýöne kıyın bolaýar mesela. Indi men öz pikirimi aýdym şu barada. Haýdy ýani. Skorpion, sen Asat bilen haramdagy deňeýän ýöne yer bilen göwüň arasyndaky tapawutda bilen arasynda. Indi Asat diýeniň günmatarda hakykatdan günmatarda ol kakasynyň arkasyndan kakasynyň puly bilen diplom alan, kakasynyň araý bilen awraýly bolan adam däl. Esadyň özü hakykatdan dogry bilim alyp özüni bu kämilleşdiren siýasatçy Asat. Sen halama. Ol özüni gowy ýetişdirdi. Haramda olsa doktor da mı o? Aslında prezident olma isteyen o ama doktor o. O haramda olsa hiç ýyly okuyup yok. Ne haramdan özüne okuyup ba. Ne komandasyny okuyup ba. Ne töweregine okuyup ba. Aho bulan absurd rekordlaryny täzelemekden başga edýän zatlary ýok bulan. Okuyup ýok bularda. Hiç saat ýok bularda, okuyup ýok. Bulan bar ingo oňarýan zady adamlara zulüm etmek, adamlara zorluk etmek, adam öldürmek, cinayet etmek, talamak. Ana ingo başarýan zatlar, talaňçylyk, banditlik, garakçylyk. Sen garakçylyk bilen normal adamy deňeýän. Yo, soňra şuna bir zat var, döwlet abi. Esat men nemesine storyasını hem sonra men seriallarım nemeler var da sonra zat edýän bilen Esat hakykatdan şu Türkiýedäki seriallarym bäre göçüp gelenler gowy görýärler.
Se Ya Siriýada durmuş gowy men 2 gerek gidip geldim ol uçtan öň. Ava Esad'ın wagtynda diýe iň köp ösön mahal diýe Ýewropa ýaly boldy diýe şonda diýe Siriýa diýe. Soň Halap duruşy bilen türkmen. dini Halap. tarikatlar çıkıp nemedip ikinci neme var bu näile Esad o halkı bilen nemetmedi o başta halk bilen uruş eden o başta o halkın içinden o İsrail bilen uruş etti o Esad'ın düşmanları ulu Esad'ın nemesi boş değil o näile Bizim serkedimizdäki ýaly radikal, yaraly, aynen şonu ýaly başladı da şonu. Terörçiler bilen görüşdi. Başta şonu bilen başladı. Asadyn tarapyny tutamak, ýöne hakykata aýdyp geçmeli. Hakykatda ýoýmaly, ütgetjek bolmaly. Hazır yine Praso İstanbul'dakiler köpsü bilendir. Siriyalılar mesela azanandır İstanbul'da. Ya da Türkiye'de. Hemçe yurduna gittiler. Adamlar şunda uruş olsa da yurduna spakoni gidip gelip bilýärler şu samolyotda bolsun, maşynda bolsun arkadan gidip gelip bilýärler. Oysa halkyna zulmy yok. Köp yerde durnukluk ýola goýulýar. O soňra halkyna nemesi yok. Men görüşüme göre halkyna zulmy yok onun. O Batı bilen kendim etti. Çırdaşa. Onun için. Liberty bilen bizimkini deňemel däl. Ha, o doğru. Liberty geopolitika hakkındaki maglumatlary ýygydan köpçüligi ýetirip durmaly, bolmasa basyp alsalaram habarsyz galjaklar diýe gaty doğru ömrüň uzak bolsun. Biz bildigimizden, başardığımızdan nesip bolsa Arslan Muradow aýdýan zatlaryň istoşnikler bilen aýday, meselen bir ýere uğur goý barlap görer ýaly. Arslan Muradow, sen taktikan, sen bolşuň näme meňde bilýärmi? Zor bilen öýlendirilen oglana birinji gijede ucundan tutup bermeňne garaşýan oglanyň özüni alyp barşy zada meňde. Bu aýdylýan zatlar bilinip suw uçkan zatlar. Sana aýdylýanlar. Onuň bu zatlaryň haýsy biriniň biz gidip arhivden alyp on nähili haýsy çekmedäki nomery, haýsy tomy, haýsy saýpasy o zatlary bizim edipemiz däl. Eger sen bilesin gelýän bolsa, şu çeşmeler el yeterli. Eger sen haýsy ýurtda bolsaň, men sana şu zatlary doğru maglumat beriljek. Nirden bir däl, bir näçe çeşmeni özüň deňeşdirip, netije çykarar ýaly men seni gönükdirip bereýin. Ýöne häzir biziň temamyz o Çingiz Hanyň döwründäki ýa-da bu sen aýdýan zatlaryň däl. Meselem bir adam özüni alyp barşy absurd. İle maskara bolup, ile gülkü bolup otur. Ondan inni birem aýdýa bu diýe maskara bolup otur diýe. Bu diýe özüni maskara edip otur diýe. Absurd zatlar aýdýa diýe. Senem aýdýa? Hany diýen el bilen tutulur ýaly. Elle tutup bolar ýaly bir zat maňa getirip ber diýen. Logikaň işleýän bolsa, şoram kasalyk gör, heňe gelen okmy. On bu aýdylýan zatlar biz berde açyş edemiz ok. Biz açyş bilen meşgullanymyz ok. Bilinýän zatlary biz şonu bilmäge, güzeran aýlamakdan kämir, güzeran aladasyndan kämir wagt bolmayan adamlara ýetirilip biz diňe berde araçylyk edýär. Biz açyş edemiz ok berde. Bir adam öz hereketi bilen, öz ýalňyşlary bilen özüni we töweregine ziyan berenini berýänini görkezip oturka sugutnama soramak, fakyt soramak. Ay mene bilemek, oňa nähili nemetmeli, düşünmeli.
Suutnama Yerlik şunyalı biden mi bolar. diyen mene? Bakın aydiyan dağıtları, bizim aydiyan dağıtlarımız. Bütün dünyanın köpçülüklüğün havar veriş terişlerine, strateji institutlarına, sosyal medyada islemeyen görünüşündü, sanı saca bilmeyen görünüştü, günlü, bir günlü, yüzlerce, münglerce gerek gürleşilen dağıtlar abalar. Yanlış mı bakay? Doğru. Biz gizliğinde adı nemedemiz ama, güldap tapıp aydamız ama, Gizliliğin zaten aydın olmadı. tamam. Yo, iyiliğin bähbidine olacak bolsa aýtmaly var. Liberty. Paka sorup, Marwele babın serhede yakın yerlerindeki gaz yataklary, zawodlary eýelente. Aşgabatda gidip oturmak gerek däl. Şoň üçin bu zawodlaryň goragy üçin ýürüýte goranyş tiltimleri bamy kady. Goranç diýende ne? Hava savunması şonyalı neme demek ki? Ýok. Sorawaty. Ýok, hava savunmasy bolar ýaly näme olar sögürşi çoklu uçarlar öyle gelen ama olar nemeden gelýär, yerden gelýär. Yo, yerden gelýär da şonda da Şo taýlar goranç goraň timsili. şoň goranyş nemeler barmy, howpsuzlygy dolu üçin edilenmi diýip soraýar. Azizlerim men öz nememe göre öz alan havarıma göre de mesela ahaldan başka 4 velayatın diye şu neme Oğan Granisa toplawutýlar diye. Eskerlerine. Demek yok mu kad? Yani bana göre yok. O zavodu gorap, o tayda yurdu goramalı birinci zavodu zaten. O yurt gitse zavoddan gidiyor zaten elinden. Sonra o Serkette haysine mi var? Yol ötünde var mı kadiyan bu gaz demesi? Ha o. Ha Burmut. Neme? Bakay. Arslan Muradov. Men şu gün sana düşünem o. Şu gün sana men düşünem o. Sana jın çarptymı näme boldy? Maglumaty nerden aldyň? Aýtmaly, barlap görür ýaly. Bul aýdylýan zatlar diýen men. Müňlerçe gerek gaýtalanýan zatlar her gün dürlü habar berişleri işlerlerinde. Başka sana näme diýeyim? Şunu alayım Alman, bu Alman haýsy bagdan aldyň, bu Alman sortu nämeti diýer ýaly. Haýsy ýaşykdan aldyň diýer ýaly. Şunu alayım. Olar ýaly mesele däl. Sen aýdýan zadyň bilen biziň aýdýan zadymyz bir däl. Şoň üçin ýa temaň içine gir. Ýa-da biz sen temaňa girip bilemiz okşuwa. Aýplaşma. Yok, havar alacak olsa eğer Türkmenistan içinde devlet vazifesinde işleyen adam olsa şu şekilde havar alıp biler. Mesela İMO'da gürleşe. İMO kiminki? Xitay'a bağlı. Türkmenistan İMO'nun arkayını barlap bilir. Yani şunu edip bilir. WhatsApp açıp bilir. Neyle açıp bilir? Özünün yurttaşındaki ulonun nemesini kartını ikisi bir nemede WhatsApp açanda ya da başka bir neme sayt açanda, havarlaşma sayt açanda neme diýerler? Açan wagt şu parola sorayar şifre. Senin sim kartyna gelýär. Muny beýlek eşdip oturanlaram etsinler men pikirimce. Google'lar mı kadın Türkmenistan içi bilen havarlaşmalar üçin. Arkaýyny gürleşip neme etmesi üçin. Mesela İMO'nu açıp gürleşip oturan yerinizde WhatsApp'ı yükleyin telefonunuza. Ondan sonra WhatsApp'ı açın, nomer yazanda sizin Türkiye'deki tanışınızın nomerini yazın. Yani şu gürleşip oturan adamınız bilen. Mesela nauşnikte diyelim, kuloklukta gürleşip oturan. Yazın. Gürleşip oturan adamınıza bir tane parol geliyor. O parolam, o adam size şu bir minut vakti var. Şu bir minut içinde ne diye size aydiya sizden şu parolu yazyanız sizde WhatsApp işlem başlayın. Yani siz Türkmenistan içinde kontrol edip bilmeye, yurt dışında görünüyor sim kart. Sonra Türkmenistan içi bilen yazışman yönü atgiriti can edip gürleşip bilyaniz arkayın. WhatsApp'ta dinlenmeyendir WhatsApp. Dinlep olanok WhatsApp. Bolya WhatsApp. Neşonyalı içip WhatsApp'ı dinlep bolya. Türkmenistan dinlep bilmeye.
Yöne Türkmenistan şeyle nimetli. anlatma. Şeyli diysen doğru bakay. WhatsApp'ı dinleyecek bolsaň çıktayjasy gaty ummasız. Owa. Hawa Türkmenistan'dan dinlep bilmeýär şonu. kıyın. Birinkilerin başarıp bilecek adamı birinkiler başarmaz yöne birinkileri oynayan hoca oyunlar başarabilir. Indi şu taýda şunu sor, seyret. Senden hemen soraya. Germaniýada nirde pulu haýsy bankda diye. Banklaryny bilemok, ýa-ni Germaniýada pulu barlygyny hemme kim bilýändir, onu biraz internetten gözläp, Google'a ýazyp gözläp bilersiň. Gyzyk, Türkmenistan gyzyklanýan adamlar bilýär. Onuň şeýle bir zat var, arslan. Olar ýalyky adamlar ummatsız pul goýan wagty şoň şahsy maglumatlary paýlaşylanok. Müşteriň şahsy maglumatlary paýlaşylanok. Sen o ummatsız pullara bir tarafa goý. Google'um öz müşterileriniň maglumatlaryny paýlaşanok. Bu köp firma öz müşterileriniň nemelerini sen agda bolan wagtyň saňa sözleşme, şertname berýärler, şo taýda ullokan harplar bilen ýazýarlar. Sen şahsy maglumatlaryny üçünji tarap bilen paýlaşamazok diýip. Gün watarda şoň üstünde gaty uly dawa bolýar. Şoň üçin ola haramda ekeni. Haýsam bolsa bu Türkmenistany. Bolýar. Men bankda hasabym bar. Anyklap bilermi arslan? İstenen adam men bankda hasabymy anyklap bilermi? Men olar ýalyky ummasy nemem ýokmy? Anyklap bilmeýäňiz. Men öz bankymy aýtsam, hasap nomerymy aýtsam, filialyny hemme zadyny aýtsam, ýene size bermeýärler maglumaty. Tasdiklamaýarlar. Hackerler bilen giribem şonu nemedi bilmeýär. Ol adamlar hiç wagt hankun gümürt pulu gerek gelende olar gümürtü geçeden o. Şonu ýadyndan çykarma. Ol oyunjak işler däl, ol hani Germaniýada ýa haýsy ýurtda, haýsy bankda pulu bar. Aýdyljak zatlar däl. Hiç kim onu sen bile paýlaşmaýar. Bank bermeýär. Bank bermeýär. Ine men Germaniýada. Sen maňa berer ödýän, men jurnalist elimde kartoçkam hemme zadym bar. Aýtdylar plan bankda. Men bardym şo banka. Sen pikir edýänmi şol men elimdäki jurnalist kartoçkama, pres kartyma beredip şo bank maňa şo maglumatyny berer. Bermeýär. Ýöneki müşteriňkin berenok olar ýallarykyna hiç wagt bermeýär. Anfatlar zatlar. Onuň olar ýalyky ummasyz pullary ansadan sat onuň üstüne hiç kim açtırmaýar. Dogrudan bak. Bankanın ynamy kaç ýa-da? Hawa. Oň bir müşteri. Bilen bankada mı dur? Yo, bilen bankada mı dur? Biz bankada diýip aýtmadyk. Men bankada diýip aýtmadym, bankada duranlygyny aýtmadym. Yine Türkiye'de de var. Türkiye'de bankada dur diýip aýdam, ama bankada däl o. Abarotda aýlada bolanlar bar. Edil şu Arap ýurtlaryna ýaly. Dogry däl? Ne Angliýada mesela firma açtı. Amerika'da mesela striptiz kulüpleri zatları var. Bular pul getiriyor. O pulu saklap Mehmet'sin. Pul getiriyor zat üçün. Aýlawda durda, aýlawda. Aýlanşykda dur. Türkde de şeýle. Türkdäki şol kafeler, onuň notariuslar bilen bile işleşýän şol danışmanlyk firmalary, watlary, olar bular hemmesi şolun kontrolüne kargo firmalary. Hemmesi şolun kontrolüne. Sen üçin Niyaz bilýän bolsaňyz pullarny Sveçe bankasyna ýatyrdy.
Näme boldy? Niýazy olandan soň ogly baryp aljak bolapdyr mana. Şol ýaly näme diýipdir banka? Ýok, on ýaly zat ýok diýipdir. Ha, Biz sana o näme sen adyňa bir zat ýazyp gitmedi, şoň üçin beremiz ok diýe. Bermuhamedow hem seni aşağı aljak bolup ýok diýe, sana da berilen ok diýe. Sen diýe şu şef bilen berilecek diýe. Sen mesela Türkmenistanda onça näde? Aeroport ýene bir zat gurulyp otyr. Näme pikir edýäňiz ola Türkmenistan kasatynyň mı gelip otyr o pullar diýip. Geçen kimer bir ayet geçti. Sizin kanalınıza açmam kadar. Şu Niyazov'un projeleri şular 2030'a çelle kurulmalı kuruluşlar diye. Kuruluşlar puldan tölep giden Niyazov. Sebebi vaktinde İsveç'in bankasına giden pullarını İsveç'e vermedi. Bermuhamedovlara. Näme diýdi? Siz diýdi ne yurdunuza ulus troyka ya bir zat guranızda şu bir de %45%'ini mi biz karşılarız diýdi. 25% mi 45%'ini mi şu bankadaki puldan bereriz diýdi. Hökümetin haýyryna bolan üçin diýdi. O hökümetin adyna bir zat gurulan mahaly diýdi. Ýöne özüňe gidip de ýeňiňe villa guranda diýen o. Yo, ol nem üçin berýär-de? Ferhat. Ol sana neme Türkler teminat mektubu diýer. Anam hatay. Awo. Şol krediti alsa, şo krediti töläp biljek, şoň nemesi bar, mümkinçiligi bar. Süýşürtküsi bar diýen ýaly edip, garantini mektup ýaly neme berýär-de? Garantini pismo şol güwennama diýen ýaly bir zat berýär. Pul beren ol. Pulu özü işledi. Hawa şonu diýerdi menen. Mesela ýöne bular o tarapyndan ýanka düşünýärler kellele pul tarapyndan. Näme üçin banka bermeýärse, banka ýatyrmaýarlar. Näme üçin Bermuhamedow dünýäsi tüngürana bar. Şoň üçin. Erti bir ölende maşgalası pulu nöbetmesi üçin bankadan alıp bilmez belki. Şoň üçin pulu işledýärler ol. Pul temasyna balar gaty ökde bolansa, gawat gelen adamdan pul leýän aktivist kandidatlary, aktivist bolsam diýen höwesçiňleri arkaýlyk bilen ulanıp bilýärler. Gurrumsuz. Habarlara moranok, belki bolýar, belki bolanok. Ýöne pul bolsa bolu diýen bolsa, ol başga gurrum. Kimden gelse şodan gelsin pulur da diýsen, ol başga gurrum. Şeýle bir neme bardy? Baky eşitdiňmi? Şol Niýazowyň gyzamady dämi? Bir gyzy bolmaly kadar Murat oglu var. Bir gyzy bolmaly. Moskwada, ha? O altın fabrikasının bir zady bardy özüň. Şoň eger men ýalňyş eşitmedik bolsam, şol öz hasabynaky puluny ulanjak bolanda da şonu ulanırman helak ettiler da diýip şeýle habaram çykdymy? Ben onu bilemok ýene. Şolar ýaly şu pul bile barançykla şona bir gyssadylar öýde şonu. Şeýdip bir habara bady gurrun. Indi geçeli Yosif Stalin Türkiýeli Russiýadan dost bolmaz diýip öýdýär. Indi Yosif Stalin aýdýan bolsa, onda muňa üstüne söz aýtmaga gerek ýok. Arslan Muradow maglumat ors täzeliklerine görkezdiler diýär. Skorpion Ruslar diýmäňler Ruslaryň politikasy ýeňler hawa häzirki Russiýanyň hökümetiniň syýasaty dogry. Putin rejiminiň syýasaty. Arslan Muradow simpatiýa däl, häzir uruş başlasa Owganistanyna kaçakçylar nire barar? Birinji bilen Russiýa geçen gerekmiş olara şonça kaçakçy özüňiz pikir etdiňiz. Düşünükler näme diýen onu kaçakçy diýeniň bosgunmy? Bosgunlar näme üçin Russiýa? Ha? Şolara ýam kadýa. Bosgun Russiýa giden bosgun gördüňizmi? Russiýa kim gidýär? Russiýa simpatiýasy bolan gidýär.
Ya şo taýda dogonun arnaşy ya orçça bilen çyn şo taýda bir güzeran görübileriniň gidýär. Gaçyp atalyga, bozgunlyga, hemme kişi Ýewropa, Günbatara, Amerikada da gidýär. Mene Orsaýda gideni görünmek, öz şahsy ýagdaýyndan bolaýmasa, bozgunlyga giden mene görünmek. Bozgunlyga gidilýän ýurt däle Russiýa. Ol alan olar ýazadalar. Olar ýazyapdy ýok. Farid Wahapov öz orslaryna eýe çykanok, öz ors diasporasyna eýe çykanok, inni bir zat etjek bolýarlar ýöne oňlanok boldy. Olam gorkýarlar birden rejime garşy birleri gelämesin diýip. Farid Wahapov haramda öz diýdim zorlugynyň wagty azalanyny duýup başlady. Ol öňden duýýar ýöne alternativ, intek, dogry taýýar däl. Hani öňümizde näme çağırdı, ýene Taliban baş tutulmaly. Görelmän näme güreşekler. Kim? Türkmenistan hökümet çağırdı, ýene de çağırdı görüşmeni. Üçüncü gezek bu. Bu ýylyň içinde üçüncü görüşmesi boljak. Şu çakmışlıkla başladı da bugün düğün has näme başladı. Şoň üçin. Ýene bir zatlar berjekdir belki de. Gelmeýdi. Toğrul beýärdi. Bir esasy sorajak köp wagtdan bäri şu internet bilen berilýän habarlar, wakalar, Türkmen hökümetine edilen paýşlar, azy tüýji sözler barada. Az da bolsa, namys bolsa, jogap berjek ýaly hiç ýok. Düşünýärmi näme diýende mene düşünäm. Eğer hükümet aýdyp oturan bolsa, hükümete namus bolsa, eğer Berdimuhamedowlarda namus bolsa, o yeğenleri gyza zorlap ýören wakaly atwet bererdi yeğenlerine. Prezident şunday bir menesi vardır. Prezident kim bolsa boluversin. Prezident bir işgär olam. Hökümetin her bir vatandaşın kisesinden o döwlete berli oturan bergiden alınan pulla olan bir işgär boldy. Ýöne döwletin iň uly wezipesinde duran adam boldy. Onun üçün on yeğeni işge näme bolmaýa, wezipe başına gelme. O günah işledim, olam cezasyny çekmeli aslında. Normal vatandaş ýaly. Namus bolsa o ederdi. Ve pikirimce onu ýalzat ýok, o gülüp geçýärmik diýen. Baký, şu taýda bir ýaman täsirin bir zat ýazy. Arslan bugün hedilerdi. Sag bol Arslan. Ýaman gyzykly temany darga diýen ýöne bu biziň temamyz däl. Sen temany darga diýen. Häzir Türkmenistanyň üstünde gata alym berdimli göreş gidýär. Köp zady bilemzok biz. Biziň bilýän zadymyzam halk bilenok ýöne hemme zat aýdylyp, hemme zat aýdyp bolanok. Tebəri psihologi ýagdaýda taýýar däl. Köp zady halk. Ýuwaş-ýuwaş taýýarlap durgunlaşdyrýar halky elimizden geldiňde. Indi sen aýdýan Arslan. Dogry 400 000 goşuny vardy diýe. Muhammed Şan 400 000 goşuny var. Cengiz-Han diýe, Cengiz-Han. Ýok, Muhammed Şan diýe 400 000 goşuny vardy. Çingiziň hem 100 000 goşuny vardy diýe. Teredin. Indi şu logika teret. Ýöne onuň her eskerine diýe, Çingiziň her eskerine 5-6 sany aty bolan. Bizinkilerde näçe at bolandyr diýe. Aty geç. 400 000 piyada. 100 000. 100 000 600 000 at bilen geldi. 100 000 esker, 500 000 eskerin ýanyna at bilen geldi. 400 000 piyada diýmek, näme diýmek? Esasy goşunna esasy güç piyada gurýer goşuny. Sen aýagy ýere basýan güç.
Dogrymy baky? Häzir hem şonu ýaly. Häzir hem Häzirim şonu. Dünýäde de häzir strategi taýdan kimin gurýer goşuny güýçlü bolsa, şol oňa üns berilýär. Bir ýerik hüjüm edende de gurý ýerden girmeseň hiç zat ede bilemok. Bu Çingizhan'ı kısaca aydıp geçeyim mi Devlet ağa? Şuna bir Çingizhan'ı aydıp verelim kısaca. Çingizhan Harizmşahlığını almak için başta 10 yıl plan düzedi. 10 yıl. Yani şu 10 yılın içinde başta da girip bilyat diye. Şu bir Harizmşahlığı diye. Şu bir eskerler diye de sağınıp olup ne olur. Yani de Çingizhan'ın ortalama bilen bolsanız saldatlarının dümeni ayrıyandır. 10 dümen mesela bir dümende 160 nemesi bolýar saldaty bolýar. Şonýaly dümene ayrı. Häzirki o näçe saldaty barlygyny bilen oklar Çingizhan adamı. Ýöne sana göre ortalama diýe 300.000 adam bardy diýe Çingizhan. Harizmşahlygy hakykatdan köp bolupdyr. Ýöne Harizmşahlygyndan başga Çingizhan aslanmaýam häzirki Türkmenistan töwereginde Ürgenç, o Daşow töweregi. Mar töwereginde kem neme diýdi? Ne diýse. Türkmenler köp neme diýe? Öldürýär da. Näme üçin diýende şu makal şu o öz tarapına da çekýär. Ýöne şu makal diýe Türkmen Harizmşahlygynda da bilýän bolsaňyz Muhammed Şah'nın nemesi güçlü nemeleri Türkmenler bolýar. Köplük sallatlanan köplük generaller Türkmenler bolýar. Indi birinciden girip bilmeýär. Harizmşahlygyna neme edip bilmeýär Çingizhan. Açykdan uruş ýylan edip bilmeýär. Başda her hili oýunlar oýnap ýörýär. Ondan soň sesin gitdi. Birinciden diýen açyk neme uruş ýylan edip girip bilmeýär Türkmenistan tarapyna Harizmşahlygyna. Sonra medya Ürgenç bilen bu Hazar yakasındaky Türkmenlerin arasını kesýär. Soň häzirki Mare, Merv bilen Amudaryan boyundaky Türkmenlerin arasını kesýär. Şo taýlaryny kesip, ana ondan soň girýär. Bölek edip girip başlaýar. O direkt meydan nemesine savaşına çıkmaya Çingizhan hiç açanan. Nemeler bilen diňe bu Harizmşahlygy bilen çıkmaya. Men onu başka yurtlar bilen aýdamam. Harizmşahlygy bilen meydan savaşına birinciden çıkmadı Çingizhan. Bölek edip aldy. Sen özün bilýärdi ýeňiljegini. İkinci Çingizhanyň hem iň köp adamy ýitiren ýeri, birinci ýeňilgeni gören ýerem neme boldy? Harizmşahlygy boldy. Celaleddin Meňburunda ýeňildi. Häzirki neme tarapynda, siz aýdyn, Afganistan tarapynda ýeňildi. Ondan soň şo makal düşünüp görün Türkmenistan diye normal halkı häzir başta diye 150 milyon bolmaly diye de şo makal 8 milyon mu Türkmeni kılıçtan geçirdi diye Çingizhan diye. Merv'de diye o müňe ýeten okdy diye galan adam diye Merv'de Marda ýaşayan adam müňe ýeten okdy diye. Düşünün başta Marnyň özünde 3 milyon halkı diye öldürdü diye. İkinci ýeňilgesi ýene Türkmenlerden bolýar. Anadolu Selçuklusu. Oja Toğrul Bey, Çağrıl Bey bu Türkiýäni neme edip alan ýerleri. Anadolu Selçuklular gelende yine şu neme gelýär Türkmenler öz arasında düşünüş bilmedi. Anadolu Selçuklu nemesine serhedine yaklaşýar Çingizhan aradan çıkandan soň oğlu gelýär. Oğlu gelýär şo taýaça yaklaşanda Celaleddin'e bir haýsy uruşda şu Anadolu Selçuklusu bilen bir arasında düşünüşüp bilmem bu häzirki Erzurum vilayeti Türkiýanyň şoň üstünde düşünüşüp bilmem uruşda ýeňilip soň yolda neme diýär Celaleddin öldürilýär. Ondan soň Anadolu Selçuklusu Çingizhan ahtygynyň oğlunyň goşunyny görüp gelişini görende näme diýär Celaleddin Meňburnyň adamlaryny toplaýar. Anadolu Selçuklu içinde dağılıp o näme diýär garakçılık bu näme diýerler şo Kafkasçılık bolýar köýler talapzany Alamançılık. Talamançılık edip ýören Türkmenleri toplaýar şo Orta Asya'dan giden Celaleddin Meňburnyň adamlaryny toplap pul garşylygynda
Cengiz Han oğlunun karşısına koya, otayda da yine bir gece yenilýärler. Türkmenler aslında yenilýän okşana. Türkmenler yendi, yöne birleşip bilmän üçin topraklarını nemettirdi, aldırdı. Yani Mongolia imparatorluğuna koşuldu şonda. Türkmen Cengiz Han'ı bir yengen millet Türkmenler aslında. Bizimkiler şunu düşünüyor da Cengiz Han basıp alıp geçti, yenildik biz. Bize Alexander Makedonski'nin tarihini okuyup görün. Ben okudum şonda hayran kaldım. Alexander Makedonski bile diye. Gelende diye Türkmenlere diye şu Hazar Denizi'nden geçer diye de yakın Hazar Denizi boyuna azırken bu Gülistan mı şu İran'daki Türkmenlerin yaşadıklarını. Şotay'dan geçende diye Türkmenlere diye teklif veriyor diye. Makedonski zaten belli. O, durup dururken hiç kime saldırmandır. Teklif veriyor diye. Gelin diye Türkmenler bildiğiniz tarihte en goğu yayıl olan, at üstünde yayıl olan millet. Men bilen diye dünyanın sonuna diye doğa günün doğduğu yere gitmeyi isteyeniz var mı deyip teklif edip şona bile koşulan Türkmenler varmışım düşün. Normalde bizim Türkmen milleti tarihi öğrense o Cengiz Han yine başkaları basıp alıp bilmedi bizi de yani maalesef yaşanan adam yaşandı. O indi şunal bir söz vardır. Tarihini unutmalı değil, yani tarihine bağlı da kalmalı değil. Doğru. Onun bak şeyle de oraya devam ediyor. Şu Arslan Aytas'ın milliyeti. Hollywood filmlerine, kinolarına görkezilýän görnüşdäki neme diýär? Tarihi hakykatlara ýa-da durmuşda bolan hakyky nemelerden uğralyny, fiilik, käbir biografiýa nemelerini görkezýär kinolar ýöne Hollywood'un formaty bilen hakyky durmuşyň formaty bir däl. Arslan. Şoň üçin bilenmek sen haýsy çeşmelere ýüz tutýan, haýsy çeşmelerden peýdalanýan ýa-da özüňe haýsy metodlar ýaraýa bilenmek ýöne. Men sana şunu diýeň, şu temanyň şutaýda jemläli ýapaly. Özü kaka tarapy gyzyl Oğuz ejesem Garaman Salur Türkmenlerinden bolan bir ägirt var. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk. Näme diýär? Şoň gowur sargydy var. Bir gün niýe men aýdan zatlam diýär. Alyma ters gelse diýär. Alyma bilimi. Siz meni de men aýdanlamy, meni däl. Alymyň bilimiň diýär tasdiklayan, gollayan zadyny saýlap alyň diýär. Akyl we mantyk var. Aň düşünje, logika, bilim var. Biz şonu saýlap almaly. Bize gyzykly gelýär, Hollywood'un senariýalary, Hollywood'un hakykatdan üns çekici täsirini zat edýär. Ýöne durmuşyň hakykaty bu däl. Bolly beýlik temalara geçelim. Hakykat gerek. Assalamu alaykum. Döwlet ağa baky diýe. Hakykat gerek. Gaty giç geldi. Ýowaş-ýowaş nemeni jemläli baky. Nemeden gidýän gysgaçyk jogap bereli. Haramda ukuypsyz bolanmalsa şonça ýyllap döwlet dolandyrmaz. Men pikirim bu. Men goşulanmak haramda ukuypsyz hakykatdan ol diňe bir maskarabaz, klown oýnatky. Döwleti dolandyrýanlar, Türkmenistany oýnap oturanlar başga güýçler. Bak sen pikirin? Menem şoňa goşulýar. Ve öňe aýdyp geçdi bunu. Taze ol. Arslan Muradow ýene ýeň berenok. Baka aýdýan häzirki wagtda uwan sanna ýene bir ýerde bolup geçýän zatlaryň nirden alýan diýip sorully. Sizlerden tarihi soranmak diye. Ona ýene bir Arslan Muradow diýip biri var, şo tarihi soraýar bizden. Bagyşlarsyn. Men alıp geç näme diýär? Men häzirki bu wagtda Awganistanda ýene bir bolup geçýän zatlary. Senet men sana şunu bir zat aýdaýyn. Afgan Türkmenleriň içinde mesela Cövzcan bir mezar şerifte kökden tanıdıklarım var. Dostu olanlarım var. Onlar bile havarlaşar. Cövzcan'ın neresinde? Olanı bilen okuyor devlet ait. Sonra manım üçün içiyle onun yanında. Cövzcan neyliyadın vilayet?
Bilýän ondan Sen soň menden soraýan. Bak, sen menden soraýan. O Döwlet Baýgan sen Türkmenistanyň neresinden? Mary vilayatyndan diýenmen. Awo, ondan soň neresinden Mary vilayatyndan? durun, Haýsy bilýän ilçe bolsaňyz awo? sizden hem durun, ýekejem. Bilýän bolsaňyz ilk tanışmamyzda men sizden hem sorandym, nerede ýaşaýan, nerelisin diýip. Men hiç yaşam soramak şu zady bilýäňiz. Ondan soň Awo, ikincisem şunday bir neme var. Türkmenistanyň serhedinde ýaşaýan, mesela Guşguda tanıdyklarym bar. Serhedinde ýaşaýanlar bar da indi Kerkide zaten bizim inostranslar ya da bir planetadan gelemiz yok. Yani Lebaplı bolup bilersi ya da Balkanlı bolup bilersi. Yani bir yerde bolmasa bir yerde tanışan da Türkmenler bilen. Paky, bolanyň bilen gyzyklanmasaň, işi bilýän adamlar bilen oturup turuşmasaň bolanok. Şo taýly bolanyň Ha. bolanok. Bir topar adam Şonda ýa-da ýes ýöne dünýeden habary ýok. Onda näme? Ýene bir men bolýan ýerimde başga zatlar aýdylýar diýe, bolýa aýdylsyn. Her kimiň öz agitasiýasy, öz nemesi bar. Kabul. Togrulyk döwletaga baky. Sizin pikiriňize görä şu wakalar näçe wagta gider? Düzellerdenmi ýa türkmen halkyny kösäp boyun egip paşalyk hökümete geçermi? Ýa-da näme edende tiz wagtda akıl bilen birleşip utuş gazanyp bolarmy diýe, sag boluň diýe. Ýaman gowy soruşy. Şoň bilen jemläýin. Cemleri yani men seleden öňe aýdyp geçdim. Şu bir ýylyň içinde bir zatlar Türkmenistanda başlar. 2 ýyl var. Kaçmayalı Berdimuhammedowyň klany 2 ýyldan uzağa gitjegine men inanamok. Hiç kilem inanamok. 2 ýyldan uzağa gitmez. Ýöne üçüncü bir tarapyndan mesela hazır Awganistanda bolup oturan zatlar Orta Asya ya da Türkmenistana geçen ýagdaýynda, sıçran ýagdaýynda uje mesaýdaýma. Bu Berdimuhammedowyňa gider o nemesi ýok, guruny ýok da. Iň azy 10 ýyl sürer men pikirimçe. 10 ýyl garaşýan men şu zady. Yani her gün uruş bolmaz ya da her gün atışyk ya da ýene bir zat bolmaz. Ýöne ine prostoy mysal alaýym men size Irak hökümeti. 1 ýyl gowdur, 1 ýyl uruş var, 1 ýyl gowdur. Ine şunda öz aralarında düşüşüp bilmän hökümetiň köküni otkuzyp bilmän 10 ýyl sürer şu men pikirimçe. Yalanmı döwlet abi? Men pikirim şo. Men öz bu şahsy neme dişim. Ýöne ýurtdaşyndaky analizçileriň hem aýdyşyna görä, eger Türkmenistana sıçrasa diýe iň azy diýe şolar amaýdy. 15 ýyla sürüp biler bu nemesi diýe, uruşy diýe. Orta Asya'da diye 20 yıl, önümüzdeki 20 yılı diye neme sıcak bakyas diýerler. Sıcak demek neme kızgın. Kızgın görüyorsun. Kızgın bolmagyna. Kızgın boljagan bu karşılıklık. No. Şu. Oğlum sen mi Ben öz şahsy Mesela Orta Asya diýende bir Türkmenistanda bir neme tarapyndan seretmelde näil diýelim. Orta Asya'ny alan hökümet ya da Orta Asya'daki gelecek hökümet bilen arasını düzeltip gowy arasyny sazlan hökümet İran, Xitay, Russiya taraplarına yeri gelende baskı yapıp bilecek güç bolýar. Mesela Orta Asya'dan yaman kendime geçendir o bir Türklerin nemesi geçen o tır kamazlar geçen o. Bu taýda näçe proje var. O önümüzde näçe projeler var o taýda. Bir yük taşımak bilen bolýan zatlar. Orta Asya geografik olarak nemesi güçlü. Geografik yerleşen nemesi yeri. Amatlıkları. Mesela Orta Doğu bilen Orta Asya ya da Orta Doğu diýelim. Yakın gün nemene Xitay bilen Ýewropany baglap bilýär ya da Russiya bilen Hindistany baglap bilýän bir toçka bolan üçin gerekli zat. Onuň üçin amatly ýerde. Düşnükli. Yine seret şu taýda Arslan Muradov diye hususy adamyň pulu bir başga, olar firma geçirýärler. Olar firma bilen geçirýärler pulu diye.
nagyt durmay bir ýerde şol maglumatlar nerden gelýär diýip soraýar. Maglumatlar Bu nerden mal gelýär? sana eğer şu hükümetin pulları gerek bolsa men sana aýdan gel İstanbul'a men seni gideyim. Alıp bilýän bolsaň al. Munça pul bilen gyzyklanýan bolsaň. Näme diýen? Düşündirip bolan adamy. Arslan Muradow, Sapar Aklimov şo zatlar gowulýar. Şondan sorasaň näme bolýar? Inni aýplaşma. Mesela pulunun yok yeri yok. O yine bir zat aýdan şu zatlar maglumatlar nerden nähili bilinýär. Nähili bilinýändigini men özümçe öz durmuş tejribemden duş gelen zatlamdan ýola çykyp men taňa aýdyp berin. Arslan Muradow Germaniýada rejimiň maýasyny, rejimiň puluny işledýän adamlar bar. Özleri olaň ady, sypaty biznesmen ýöne rejimiň puluny işledýärler. Rejimiň tarapyny tutýarlar. Yeri gelende şol adamlar rejime garşy görüşen aktivistlere, toporlara, bloggerlere, opozisiýa da hakyna tutma, ýasama opozisiýa we aktivistler töredip şolara küşkürüp bilýärler. Ondan şolara ýalaky edenden soň birde bolmasa birde şolaň hakyna tutma adamlaram dilini saklap bilmeýän aýdyp bilýär. Ya onunla öňünüp oturuşuklarda pantawassa ele zat eden wagt dilini saklap bilmeýän aýdanna şeýdi hem öwrenip bilinýär. Garaz haram puly ýaşaryp bolanok edip bir ýerden şoň nemesi maglumaty çykýar. Men şeýle bilýän. Ne Dubay'da olan teatrlar kabul edýärler, gaty dogry. Ne Dubay'da olan mesele Saparklyň bilgi berişi ýaly. Dubay'da olan ýany kim? Mesela Saparklyň näme Dubay'daki pulları nemesine hesabına etýän olan bilgi berýär da dokumentlaryny berdi zatlaryny öňe geçipdik ýadynızda bolsa sizin kanal. Ne şonýaly aýşyňyz. Ay olamur ýa-da üçin edilýän zatlarla bolýar daýym. Ol hemme kişi pul bilen gyzyklanýan adam da, ol diňe oň bilen gyzyklanýan. Üç soran ýöne bir arady bolaýyn diýen adam da. Şoň bagaty atdy. Üç ýöne bir adam bolýar şondan diýip. Şoňa söwda ýokdy, ýaşuly. Seret berdi Tajikler näme boş görýärler-de, Tajikler seredin şunda bir nämesi bar, Tajikler bolýar, uruş meselesinde biraz bu wagta çelde käbir ýerlerde ady geçmän bolup biler, ýöne her milletiň özüne ýaraşa bir nemesi bar da, näme diýem, millet parazy mı diýerler, milliyetçisi. Millet öýürlügi, watan öýürlügi. İkincisi Tajikler zaten ne diýsem, Russiýa bagly diýen ýaly bir zat, o nemesi ýok, aýby ýok. Russiýanyň Tajikistan'da bazası bar. Yani en azından Tajikler Türkmenistan hazırki hökümetine seredende birazcık cesur. Ona ne diýerler? Afganistan'daki Tajikleri alıp oturlar hiç olmadı. Hiç olmadan yurduna hazırlıkça alıp oturlar. Bizimkiler ne diye gelen amat ya, giden amat ya. Deme Türklerde ortada bak şaşkın ördük diye. Deme ştada galaksiya diye Taliban'ın öňünde Türkmen peýada goşun durup bilmez. Häzirki döwrüň teknologiýasyna dayanmasa olan Türkmende bardır ödünmok diye. Türkmenden baram bolsa halky goramak üçin ulanylmaz. Halky goramak üçin ulanylmaz. Haramdagy rejimini, tokumunu goramak üçin ulanýar.
Sezgi men şuna bir başıma geçen bir zat gurun bereyim mi Döwlet aga? Mhm. 2010-njy ýyllarda diýelim. Lebap vilayet Wayankomatyndan oğlanları Afganistan graniçaya gitmeli gulluğu. Şonda bir neme geldi. Kim gelenini aýdyp oturmayın. Bizim kontrrazvedçikler bolýar, spesslujba. Şolar indi şo taýa Afganistan tarapa gidip oturan üçin şoňa buyruk berilýär-de. Indi sen diýär ýol üstü. Korçy sana diýip bu nemäçeli getirip berýärler, siz aýdyň wagzalaçely getirip berýärler, wagona mindirip senin oturan wagonyňa çeli mindirýärler. Wayankomatyň işgärleri öz diýär 12-13 sany saldat diýär şolar diýär. Tahta wagzar kumluk çastymyka diýär şo ikinji çasmy diýerler, bu zat diýerler. Şo taýa çeli diýär. Sen şo tahta wagzalyna getirsen boldy, berden tahta wagzaryň nemesi çykyp alýar, şo çasyň oglanlar çykyp alýarlar diýerler. Son bolýa ýanky adam belli oturan saldatlar görýär da eskerleri. Hakykatdan hem döwlete şo taýda bolsam başgaça ýani. Daýo çarjy bilýäňiz mesela öwrüklenmek Türkmenistanda en spor salonlaryň, sportiw okullaryň köp ýeri Lebapdyr bilýärmisiniz, onam Türkmenabadda. Son şo taýda daýo hakykatdan hem başda boýu 1.85-in üstündäki daýo nakaçyň oglanlary Aşkabada urada oturýarlar. 10-njy garadok diýär, prezidentsk ahlana diýär, diňe Aşkabada gidip oturýarlar. Başda 60'a ýakyn oglan Aşkabada nemetdiler. Ýanky adamam gördü. Bu näme boluş diýär, vilayet wayankomuna diýär. Sen diýär, Serhede berip oturan oglanlar diýär, 1.65 boýunda diýär, 1.67, 1.68, 1.70 bolsun diýär. Hor diýär, 55 kilolyk bir zat. Yaş olanlar, ağlap otur olanlar. Görüp men içim sızladı bilýär. Ağlap otur olanlar, şunya hor yaş olanlar der oturda. Özen şo mahallar näýe diýse 94-nji ýyl olanlar gidýärdi gulluğa. Owa 94 93'ler giç galanlar 93 95'ler gidip başlattı. Berde Serhede goýuryp oturan olanlar. 95-nji ýylyň olanlary. 2011-2012 ýyllaryndan görünýärdi o. 95-nji ýylyň oglanlary gidip otur. O başda öz höwesi bilen başvuru yapanlar bolýar gulu. Şolar gidip otur. Ağlap oturlar. Tahta wagzar diýär, kuşku diýär, ças düş otur, granitsa para. Son ýanky vilayet wayankomuna diýär da sen diýär bu boluş bolanok diýär, sen ne diýär fizik taýdan zayıf olanları diye Serhede goýuyor otursun. Fizik taýdan güçlü, psikolojik taýdan hem güçlü olanları diye sportsmen olan hem bolsa beýlekler seredinde birazcık psikolojik taýdan hem güçlü bolýar da endi göreni son uruş adyny bilen üçin. Sen olaram diye Aşkabada urup otursun diye bu näle boluş diye bolana onu azat diye. Yok diye nemeden diye Aşkabaddan şuna buyruk var diye vilayet wayankom. Ýanky neme kontrrazvedçik spesslujba adamy spesnaz diýende bu spesnaz sebäbi bu Türkiýede, Russiýada özel eğitim alyp giden adam. Bu ýanky vilayet wayankom bilen bir tartışmana başlady. Sen diýär ýurduňy diýär. Başta o paýtagtdaky oturanlaryň diýip enesinden başlady, bajysy emnesine söýdi bu. Konkret söýdi. Ondan soňra diýdi, sen diýär ýurduňa diýär aňyrdan düşman gelende diýär. Sen paýtagtyndaky oturan kürsüde oturan mı koruyacak diye ya da diye Serhede duran saldat mı koruyacak diye. Sonra ýanky wayankom indi näme bolsa da wayankomun nemesi böyle ki spesnazın kansereden de sözü yetkisi az näme bolsa da wayankomluğunu edýär. Sonra ýankam Serhedekiler koruyacak ýöne bize ýokardakylar diýip demedi. Men diye alam oşa saldatlar diye. Men diye bir gün yine kalacak diye. Ertirem maňa diye. Lebapdan her san sportsmen oglan bar bolsa toplap şolary nemedýän diye. Gulluğa gitçe oglanlary toplap şolary berýän diye. Men şolary alamak diye. Sonra näme etdiler o oglanlary? Daşoza uratdylar. Düşünin. Şu Aşkabada alanak da häzirem näme bolupdy? Belmi vilayatdan getirdiler. Ýöne mesela Aşkabadda siz özüňizem bilýärdiriz. 10-njy garadok var. 10 insan saldat var şo taýda. Gözlerem hemme näme diýersiler?
yani kaçmayalım spor tarafından ya da Haylama. fizik taydan o saylama olanlar 5 vilayetden gelen saylama olanlar şol. Sonra yine neme var? Vay neme var şu taydan yani institutun yanında bir sançası var Aşkabat'ta ha diyelim. Vay bir zat. Şu tayda da mesela hem sportsmen olanlar böyle. Boyu 1.80 üstündeki olanlar şol hem mesela barlak görsen. Hiçbirisini şu hazır Gransa uğradan oklar. Aşkabat'tan yekece saldadan giden şu Gransa. Hem baş böyle ki daş velattan bilemem şimdi mesela böyle Özbekistan'a, Kazakistan'a hop gelen yok diyelim Türkmenistan'a. Yöne ne olsa da başka komşu yurt böyle o öz çıkar için bir zat edip bilersen yurduna karşı. Sen o yurdun graniçasındaki adamı alıp Afganistan graniçasına sürüşürmen o yurdun graniçasından için boş diyemem indi. Ön 30 saldat var olsa 10'unu koya 20'sine Afganistan graniçasına gidiyor. Açacağımı düşünendirin de. Şunun için diyen de hazır sonum Taliban karşısında Türkmenistan içinde eğer bizim başta duran vayanlar birazcık nemetse saldatlar bilen normalde bileniz bizim saldatlara bir şey gurulyalı seyrederler de. Saldatlar bilen öz aralarını nemedir şonu edeyenlerin var gördük bizden. Yani şu saldatlar bile ipcam dursalar Türkmenistan içinde belki bir iki ova girip bilirler. Yani ondan berisine geçirmen bilirler. Geçirmen bilir. Yani aslında şonu girizmeyecek olsam o bir girenen son bir iki ova giren son onu çıkarması kıyın bolar. Uruşun şunu yapırzadı vardır. Başlatması ansat yani neme diye kurtarması kıyın diyemiş o. Ana şonu yalı. Şunun için bilen aslında hazır Türkmenistan koruyacak neme kategoriya insanlar yurttaşında mı kaldı yani? Katı doğru. Yurdun içinde bir pensioner vardır. Bir okul kutorgan kuruluğa gidenler vardır. O hissat görüp yetişmedikleri. Yurdun dışında ne olsa da ondan görenler var. Kabir zatları bilenler var. Mesela ben öz işini tanıdık nemeden var, olanlar var. Önüne nemen koyun topçu nemesi diyer ne birliği. O çekili toplar zatlar atıyorlar 40 kilometre. Şonu söküp koyun önüne eskisize düzü tezlerine onu görkeze. Yine şonu alıp Türkmenler var bizde de yok değil. Yani yurttaşındalar. İnandırıcı yere. Azamol vakı. Liberty təzikləri və özbekler uruş başlamasa da gidýärler Rossiýa. Katı dogry. Sebäbi gynantygym ünärsizlik, bilimsizlik we SSR-iň täsirinden çykyp bilmän ýörenler. Erkek Liberty ömrüň uzak bolsun. Niýe aman o oynaşy? SSR-iň täsirinden, Ors parazlygyň täsirinden, Orsy Hudaýyň ýerine goýmagyň täsirinden çykyp bilmänler. Eger Türkiýe ýaly wizasy bolsa da bizimkilerem giderdi diye. Bizimkiler kän Orsça bilen okda. Ors medeniýetine känlemeden bizimkiler. Owadakylar ýöne köýlemiz. Ol elitlemede Orsçadan başga hiç tat bilen olma. Henizem Ors Hudaý dünýäni adamlary Ors ýaratdy diýip görýär. Kıynan tanımış ýaly. Dogry aýdýan näme üçin watandaşlar az gaýrat edin bu bolýan wakalaryndan düzeler yurttaşyna wepat bolan halkymyza menem gynanýan näçe virus esasynda bolup dur diýip çykyş etse türkmen halky begenip ölmede diýe görä. Onun üçin adam bolmaly, adam bolmayan adamdan adamçylyga garaşmak dogry. Ega Murat Düşemow Bu soru kime? Bilersiňiz diye. Murat Düşemow barada aýdýanlar artyk maçany bilen aýtdy. Şolar dinläň. Şolarda gereginden köp maglumat bar. Häzir wagt men Murat Düşemow'a neme diýiljekler bagyşla. Men şu zatlary kinodan alandyr etýäňimi aýtýarsyn. Arslancan.
Bolya dur, döle da. Dur. Şuna bir sen neme de. Dur. Şundan bir soru bere. Yo, Son dur. vaktine Burmun karaş. Bu ne bolmadı soru cevap bakışardınız diye. Artdan zordur, artdan duradır. Efirin ortasında hiç daha da düşünüp yetişmedim. Ötünç sorayan Arslancan. Ömrün uzak olsun. Şahatlyň özü gelliğine. Türkmenistanyň baş prokuraturasy şu şahatlyň özü döwlet ağa şahatlygy gönefire çağıraýmalyňyz diye. Halmurat Karilla öz gyzyny zorladymy baka soraýdy diye. Akyň temas selam. Arslan Muradow, efiriň ortasyna geldim, ýalanlarym giýiş barýa bulam mujar boldy soralar. Arslanjan sen tanaýasa, sen aýtdyma maňlaýyndan okşamaly oglandan ýeri sen edime? Ömrüň uzak bolsun, sag bol. Gowy etdiň. 94-nji 90-njy ýylyň oglanlary 2010 we 2012-de gulluk ýaş däl baky. Ýalňyşdyň kaň öýdýän niýe? Baky. Men yanlış ama ben 2012'nin gurunu ettim. 2010 deyip ne ettim de toşunu yıl aytmayın deyip yani 2012'nin gurunu ettim ben. 95'lerden giden boldu şonda. Düşündüm. Men närseni öz bildik tanıklarım var şoň üçin. 2010'na kavat gelen okyanın 2012'de gideni vardır diye. Tesvirlerin sonuna geldik. Bakı 3 sağada da geldik. Yeni rekord. Ama inni şu günkü gününe bakı. Şu günkü nemen cemleli. Bundan son ne etmeli? Bundan son täzelikçe aýtmaýyn ýa-da ýöne bir-iki san täzelikden bolup biler ýakynda gowy bir täzelikler. Ana onda men nemeleri görjek. Kimele bu Türkmenistana gitjek bolup özlerini ýyrtyp oturanlar bar. Can höwes edip olaryň nemesini görerim ana o wagty olaň atwetine garaşak ýöne. Ýazir gowy habarlar alyp oturýan käbir ýerlerde. Men düşündüm, meni tomaşaçylar düşünmedi bolýa. Şemşat Joraýew. Men pikirim Türkmenistan bir ýurda goşulsa gowy, ýagna bakna bolsa gowy diye. Ýok. Düzeler sebäbi hemmen kellesinde korrupsiýa, napyrmer Rossiýa diye. Bu şo Makkyn komandasy, Makkyn nemeleri ýaly orta çokunýanlardan ýaly. Rossiýanyň özü korrupsiýada birinji ýerde durar. Şonu aýtsana. Galaksi diye. Men kakam şeýle diýdi. Dünýäni bulaýan ors diýdi. Ömrü uzak bolsun. Yo onu doğrudan men bunu nemesine bardım, parkına bardım da döwlet öňkü bu Sovet Soýuzda Rossiýada gulluk edenler bar. Şolaň köpüsi hakykatdan hem neme Rossiýanyň olan içinde bolanlar üçin mi bilmedim. Neme diýerler şo Rossiýanyň gowy gören o köpüsini sorap görsäňiz diye onu azat bolmaz diye goşulsak biz zaten ne kän gürleşende. Mesela geçenlerde men bir bilen gürleşýärdim diňe oňam kellesine nerden geldi bilemok ýöne ýewreýler diýdi. Ýewreýler bizi neme edip biler. Ýene bir zat o takyp Türkiýeler. Soň käbir zatlar düşünüşip neme etdi häzir onu seretmeýär. Men o ananam ýewreýler meselesine ananam. O şo düşünjenim gollanmak. O men wapşe bolmaz. Arap bilen ýewreý dogan bolan. Arap bilen ýewreý hiç wagt öz arasynda dawa etmedik. Ýöne Arap bilen cühütler öz arasynda düşünşen cühütler dünýäň baýlaryny biz oýnaly dolanlar bolýa, Araplaryň bolýa diye kakam oglu dogan oglanym diye. Olar ýaly bolsa men niýe garyplary erteki bilen allap şolary özüme gul edeýin diye. Şoň üçin
Arabın tarafını tutup Ya geçenlerde üçüncü size hemen sordular Filistin meselesini. Geçenlerde. Ben mesela tam durun da Filistin sen Türkmenistan'ın minglep, milyonlap meselesi yatırka Palestina'dan sana ne mi? Samsyk yok. ma o. Ben Filistin'in özü bilen gürleştim bir sağ olun bilen. Benim Dedim sen kutlamşım dedim ma dostum ma. Yigren ne ya. için şunu ya Yevreylere karşı aktif hareket edeniz yok. Bolya dedim. Çıkan vakti 10 bin, 20 bin kişi çıkacağınız dedim. Önemli şu aktif hareket, Bomasa Filistin içinde aktif hareket eden gruplar var. Ne dediler? Özleri terörist gruppa deyip şolar çıkardılar. Filistin için savaşan adamları terörist deyip çıkardılar. An Ben diye oğlanı hiç utanan yok. Ben diye ne için demeden diye koşulayım diye. İsrail bile bizim aramızda problema yok diye. İkincisi hem Filistin'den köprüsünü sinedip görün. Nerede şu Fransa'da, Germanya'da son başka Avrupa yurtlarında yaşap öğrendir. Ne için topraklarını satıp gittiler. Yivreleri siz özünüz getirdiniz kucağımıza. Her bir satıyorlar toprağını. Ne bizimki hem Xitay'a satıyor. Gazilikçe satan yok yani alıvotira borç. Şoma var ya yavaş yavaş. Şemşat Çoğray Rasiya bolmanna bizim Owganistan ýaly bolardyk da hakykata göni seredeli. Ine sen bu pikiriňe men goşulýan. %100 goşulýan. Şemşat. Şu pikiriňe men %100 goşulýan. Inni näme üçin goşulýan? İnglisleň çeken terhediniň Owganistan tarapyndan Türkmen eseret, biram Türkmenistan tarapyndan Türkmen eseret. Aslında İnglisler terhet çekmedinden öň iki tarapdaky türkmeniň ýaşaýyşyna, geyimine, gejimine, mentalitetine bir bilen göwüň arasyndaky ýaly asmanyň arasyndaky ýaly tapawut ýokdy. Terhet çekilenden soň Orsoy Sowet döwrüni näçe biz halamasagyň, näçe biziň tokumumuzy guratjak bolup elinden geleni edenem bolsa, o Owganistandaky türkmenlerden tapawut azajyk oňly manyda, dünýäwilik manyda bilimiň, ilmiň tarapynda bir azajyk bir näme diýin, bir artykmaçlygymyz bar bolsa, olam SSR döwrüniň bilim sistemasyna borçly biz. Dogrymy Waki? Doğru. Şol biz tapawutly sistemada ýaşanymyz üçin şondan şeýle. Eger Sowet döwründe bolmadyk bolsak, Türkmenistandaky türkmenlerim edil Owganistandaky ýaly bolardymy? Waki? Bolardı aslında. Mesela gidip oturanda ne ettiler Pakistan bile Hindistan'a. Güneş hiç olmadı şonu alıp giderlerdi. Hazırki Afganistan'ın Türkmenler yaşa oturan teritoriyasını hem Türkmenistan'a geçirirdi. Türkmenistan granisası Orta Asya'nın Sovyetski Soyuz dağılanda Ruçko bilen çizilip verilen değil ya da. O katı doğru. Hakiki granisalarda şolar. Ruçko bilen çizilip verilen diye. Aslında Türkmenistan nemesi teritoriyası ulu olmalı. Katı doğru. Yine seret. Yosif Stalin yine geldi. Yosif Stalin Rusyany dolandyran asly gürji bolan siyasat adamy. Şol hakykat aýdyp otur. Owganistanda uruşda bolan daýym aýdýardy. Orslar bize dostlar lipdi diye. Seredini. Men ananmadym diye. Rossiya gelip görýänçem diye. Häzir Rossiýada gelip gördüm ýerine indi bilýän nämedigini diye. Makka küntülerim Orsun reklamasyny etsin ýörsün. Togrulbek Türkmen bağışlan vatandaşlar bilip koyun Ors Türkmen halkyny şuňa salan gaty dogry. Şolar gözüni açın, internet köprek girin, bizi kör ker zehin eden Ors
Hava sistemasyna gulçulugyna boyun egdirmek üçin etdi ýöne ýanky aýarlaganymyzyň şemşadyňam aýdyşýaly. Bizim o wagtlarda türkmenlerden azajyk tapawut etmegimizde dünýäwilik hem bilim taýdan hem mentalitet taýdan şo SSR'in rolu boldy. Şo SSR ara serget çekip şo taýdaky radikal fundamentalizmin şo taýdaky şol adamyň aňyny çüýrediýän mentalitetin Türkmenistan tarapy geçmegine päsgelçilik berdi. Şo diwary sergedi ýapan soň geçmedi bize. Şoň üçin biz häzir Talibanyň hatarynda däl. Onu meýadyndan çykarmalylar. Ors gorkuýuny beýnimize siňdiren ýa gaty dogry NKVD. Häzir hem NKVD şol bir NKVD'den metody sistemasy dowam edip dur. Korrupsiýany haramçylygy türkmeni öwredenem ors gaty dogry. Orslaň öz nemelerine seredin, kinolaryna, multiklerine. Şo taýda da belli-de. Angliçanlar, inglizler mawtum bola İsa'nın kitaplarından ösüp adam gymmatlygyny, antanyň bu dünýäde ýaşaýyşyny, eşretini şolar bilýär diýe. Hawa bakyjan 3 sagaty geçirdik. Onu jemläli hawa Taşarurtaky türkmenler şuň kugynna näme edip biler? Watany goramak we halky gollamak üçin. Geçen aydyp gelişimi ýaly. Eşleýärmi sesim? Alo. Geçen diýişimi ýaly. Hazırlykça näme diýemem size? Türkmenistan içinde köpürak nemet benim kediyanda. Yani aydıvan geçtim. Alandır belki. Yurttaşındaki sim kart bilen içeriye WhatsApp masa başlasa oluyor. Has köp ne diyeyim size bilgi alışverişi, informasiya akışını sağlasa oluyor. Yani 10 kişiden alan bilgi var. Bir 100 kişiden alanın başkaça oluyor. İkinci dönem nem bolsa da Türkmenistan bizden başka nememiz yoktur. Kömekçiyem yok. Bizim için aladetçiyem yok. Onun için saldatlarımıza hiç olmanda ruh taraftan bir neme edelim. Ne diyeyim size? Ruhunu götürelim. Verelim. Köp kişi ayda da bizim saldatlar onyalı alıp geçer kaçarlar, güçarlar. Onya zat yok. Kaçar o hem yerde de var. Kaçar yöne bolan garibi oluyor. Yine galyalar şu garipler. O başka aytacak zadım yok hazırlıkça. Yöne bu tezerlikler bilene belki gelen inşallah. Olumlu fırsatlar karşı otursun. Köp sağ ol Bakay. Sağ ol. Köp sağ ol. Bilen Kurban bayramlarınız kutlu olsun. Sağ ol. Kurbanlıklar, hayatlar mübarek olsun. Şu kurbanlık piraveterden dur. Şu taýda Şemşat ýene bir zat ýazdy. Onu näme üçin Kırgızstan, Kazakystan gorkuk däl, Türkmenistan, Rossiýa diňe Türkmenistany gorkuk etdimi diýe. Näme üçin men taýda aýdaýyn Şemşat, Kazakystan, Kırgızstan türkmenler ýaly ortaň pasabalçylygyna, eýetçiligine, agalygyna garşy çykmady. İň soňy Ors paşalygynyň häkimetine iň soňky geçenler Türkmenistan dälmi? Türkistanyna. Bakay. No. Özem birinci safarda ýeňilip birinci gezekde ýeňildiler şo uruşda Ruslar. İkincisinde nem etdiler şonu. Galany ýaryp. Şo taýda az birlik ýokdy da. Ors paşalygy döwründe Türkmene edilen gyrgynçylyk başka hiç bir halka edilmedi. Bir. İki, NKVD döwründe Stalin'in repressiýasy döwründe Türkmenden giden kelle, Türkmene garşy edilen elhenç, zulüm, jenayat başka bir halka edilmedi. Şunu hep bilersiňiz.
Kawkazdaky käbir halklar sürgün edilli, eýdilli, beýdilli. Ol başga. Türkmenin tohumy soňuna soňan ekmek istediler Türkmen. Ýöne Allah'tan gorudy. Ata-babalarymyzyň ýagşy dowa dilegleri gorudy. Şey dip galanlar. Häzirki görýän adamdan galanyň açan adam. Şoň üçin galanyň açandan gudrato, keramata garaşma. Ýöne şonda da. Bizde şol ata-babalarymyzyň gany geni bar. Batan watyňyz şu dama, batan watyňyz. Onuň görügli moýnuny görersiňiz. Ýöne biziň kemçiligimiz agdybirlik. Hemme içiňdäki zatlary arasalap, bir gapdala goýun. Bugunky gün watany goramak, halky goramak, türkmeni ýok bolmakdan halat etmek görüşi. Birinji, ýekeje gün tertibinde tema bar. Wajib. Şundan başga tema ýok. Galan temalary ýok edin. Ýekeje tema bar. Türkmen ýa bolmaly, ýa-da bolmaly. Başga mesele ýok. Şuň üçin agdybir bolmaly, bilelikde hereket etmeli. Agdybirlik üçin biz kellämidi etemide allyk. Her hil jogapkärçilige de biz razy. Agdybirlik golda bolýar. Başga tatbide gerek gel. Torba ýene duşançak, özüňize gowça terediň. Allah amanat bolun, sag bol, senem. Ali taş, Kur'anlıklar kabul bolsun, düşümlü bolsun. Ömrüň uzak bolsun, orsun. Iň ätiýaç eden milletim Türkmen ýa gaty dogry. Gaty dogry ömrüň uzak bolsun, galaksy. Bakyjan, sag bol. Toýuňda gaýtsyn, taňary ýalkasyn. Şu Kur'anlyk ibadaty, däbi, bayramy awanaýjak, awanyp duran her hili hop atardan görünen görünmeyen belaweterlerden adamzadyň goranma üçin oýlap tapan bir bayramy, ibadaty şu Kur'anlyk. Şoň üçin şu Kur'anyň türkmene awanýan hoplary bizden sowmagyna uly rol oýnamagyny, şu Kur'anlyklarda biziň dowa dileýlerimizi kabul etmek için açylýan portallardan bize aň düşünje ötüp agdybirligi berkitip güýçlendirmek, alhamyny, hujuny, gaýratyny has köpeldip bermegini men arzu edýän. Mehriban doganlar agdybyr bolany. Biz agdybyr bolsak, biziň öňümizde dyz çökmejek duşmanam ýok, satylan dönüklerim ýok. Hiç nähili dilli güçler, dilli güçü bersinler, nämetseler edibersinler, näçe pul alsalar alybersinler. Eger biz agdybyr bolsak, watana eýe çyksak, halka eýe çyksak, hiç kim hiç sady bilmez. Yüzler, müňler plan eden bolsa edäsin. O ýurt biziň ýurdumyz. Biziň kökümüz şo taýdy. Şo taýynyň suw howady biziňki. Şoň bilen garmoniýa bizde bar. Şo çöllü nädip ýaşalýanlygyny biz bilýäs, olar bilenok. Nähil teknologiýasy bolsa boluversin. Şoň üçin watanyňa eýe çyk türkmen, özüňe eýe çyk. Bugunky türkmen ýa bolmaly, ýa-da bolmaly diýen soraw bar, mesele bar. Şu meseleň üstünde kelledik. YouTube'daky reytingliň üçin ýa ondan mundan aljak $3-5 üçin däl. Agdybyr bolary. Mendiň agdybirlik arzu edýän. Agdybirlik üçin kellämi goýmaga taýýar. Sag bolun, saglykda görüşelim. Bakyjan taňary ýalkasyn, sag bol. Sag bolun, sizem sag bolun. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli. Hoş sag bolun, mehriban doganlar. Aman sag alyň. Ilimiz aman. Asmanymyz asuda. Hemmemiz agdybyr bolalım. Agdy biri taňry bir, agdy alany gaňry bir.
ilim munum bolmasa aýym munum doğmasyn. İl bilen gelen toyda bayram. Türkmenim, barym, özüm, ruhum, hemme zatym. Türkmeni goramak, watana eýe çykmak, halky gorlamak, halka eýe çykmak, bakyň aýdy şäli. Türkmen eskerlerini, her bir Türkmen watandaşyny ýurdun içinden taşyndan ruhlandyrmak, şoňa gol ganat bolmak biziň wezipemiz. Biziň borjumyz, mukaddes borjumyz. Başga borjum ýok Türkmen. Watanyň gora, halkyňa, milletiňe eýe çyk. Allah ýarňyz bolsun.